23-nji jelese Pursyş-pasuh, sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullym, bagyşlaň, biraz hem bu gije hem gijä galdym. Geçenki jelesede biraz oglum açdy goýar şony. Beter kän bolmasyn. Geçenki jelesede bir näçe nefer musulman doganyma men söz beripdim ki, falan meselä men story goýjak diýip. O-da gynansak-da meň ýadymdan çykyp galdy dogrusy. Şo ýanky namaz borjy belli-belli bir gürrüňler bardy arada. Onsoň onda bir depderiň bir çetine men ýazyp goýdum. Ýanda bir gözäni öwräp-de tapyp hem bilmedim. Şol musulman doganlarymdan men ötünç isleýän, bagyşlaň. Şola meň ýadymdan çykypdyr. Bolsam haýsy bir zady soran bolsaňyz, o men şo siziň jogabyňy storyda goýaryn diýip aýdan bolsam siz bir zähmet çekiň, daýrektden gelläň, falan aga, ahun aga falan meselesine jogap bermelidiň, şeý diýip aýtdyň diýip maňa habar berseňiz, inşallah men şo jelesäň inşallah şo soragyň jogabyny inşallah story edip goýaryn. Hop Allah Taala kabul etsin. Bir gije hem noba Mufti Merdani sahip bilen öz aramyzda elhamdülillah böleşigli, maňa düşügli. Dos ogullar soraýarlar Ahun aga laýwyň bernamasy näjre diýip. Eger jan saglyk bolsa, bu şoňa meňzeş bir sefer ýa şoňa meňzeş bir başga bir ýagdaý orta gelmese, şenbe, duşenbe, çarşenbe Elhamdülillah Allah'tan fazly ehsanyndan meň laýwym bar. Şenbe bilen çarşenbe güni sorag-jogap bölümi. Duşenbe güni umumy suratynda ýaňky Jelse-i terjime we tefsiri Kuranymyz bolýar ki o-da şu suratynda laýw suratynda goýulýar. Onsoň sabyt bernamamyz inşallah taala şi elbetde Şu suratynda başaky bir has bernama bolmasa inşallah şu bernama şu suratynda taýyn wagty ki maslahat bolsa şu form inşallah öwe sürüp alyp gideris. Öwde Aradaýewa şaýat bernamalar üýtgesin terjime tefsir Kuran ki ine kem gije biraz salymy indi azalyp başlady da gije gysgalyp başlady gije gysgalyberende Aradaýewleri Aradaýdan öwräk, Aradaýdan soňrak, näme diýýär terjime tefsir Kuranda umumy suratynda şol türkmen iliň aňynda hulasa oragy şoňa meňzeş zatlarda bolýar. Olar tätil bolýar men inşallah Allah nesip etse başyky jeleselerde Allah taala nesibine görä inşallah suratyny alyp inşallah öwe gideris. Hop bu gije 23-nji jelesämiz sorag jogap bölüminden baraýly sorag jogap bölüme. Musulman doganlarymyz näme soran bolsa Jezakumullah haýr. Din islama kuwwat. Hop, zahyren heň gelip duran adam ýok. Bir soraga men ýöne özüm ýaňy şu gün daýrektlerde soraglara jogap berip durkam bir zadyň üstüne näçe tarap bir maňa bir kep aýdyldy-da. Şo şu kepiň men jogabyny beresim gelýär. O-da näme ýaňy bir musulman doganymyzyň biri hulasa iki däne Türkmen il arasynda pir diýip tanylýan adamyň äkizini sagadyň içinde goýup, hulasa şeýle bir sagat satylýar diýip muny il arasynda hulasa şuny bir orta salypda märefi edipdir şeýle ediliş edilýär diýip aýtdylar. O şoňki şeýle bir zat dogry däl bolanlygy derekli men onuň kimiňkiligini bilemak dogrusy. Şoňki Ol goýlan ähilden adamlary bilen türkmen ilden hem muhabbetli adamlar bar olara bi Kürdüstanyň da adamlaryndan bar hem muhabbetli adamlar bar. O maňa kimde bolanda parh edenak garny bir doganym da bolsa şeýle bir iş etse men oň jogabyny bermeklik maňa borç. Onsoň şu taýdan şonda men story goýup şeýle şeýle şporum äkizli sagatly ýagny içinde ahunyň äkizi Mollaň äkizi bolsun, eneň äkizi bolsun, ataň äkizi bolsun, hatda pygambarymyzyň-da äkizi bolsa, şony şu suratyny sagat edip, sylag-hormat edip öýde goýmaklyk haram diýip aýtdym. Onsoň belli sanly musulman doganlarymyzdan hulasa sögüp aýdan-da bar, sorag astyna salyp aýdanlar-da bar ki, Ahun aga, biziň derdimiz meger şi sagatda äkiz goýmakmy diýýär-de. Ha biziň derdimiz şumy diýýär. Ýa otagda ýaňky tufragyň başynda doga edeňde, tufragyň başynda doga ki etmeli, etmeli. El galdyryp doga etmeli däl diýlen bir metlep goýduk, bir duýgyny goýduk Hanefi mezhebiň kitabyndan. Ýa oň yzyndan goşa depjeň edip ýaňky jynaza namazyny salam berlen soňra türkmen il arasynda eliňi galdyryp doga etýändirle. Oň dogry däldigini aýtdyk. Hulasy ýerlin-ýerlin musulman doganlarymyz sorag astynda süýjülik bilen, ajylyk bilen Ahul aga, meger biziň derdimiz şumy diýýärler. Oý musulman doganlarym dykgat ediň öde musellem bir zat ki biziň diňe derdimiz şu däl. Emma bu-da derdiň biri ýöne. Mesal duraýyn hamana. Mesal duraýly. Şu wagt sen bir bimarstana barýarsyň, bir hassahana barýarsyň, bir hospitala barýarsyň. Onsoň şo tada muhtelif adamlar ýatyr. Biriniň kellesini jerrahiýa etmek bolupdyr. Biriniň galbyny ýarmak bolupdyr, jerrahiýa etmek bolupdyr. Biriniň bar hem eli döwülip ýatyr, biriniň aýagy üzülip ýatyr, biriniň gandy bar, biriniň bar hem zahym mädesi bar. Birini Allah rahym şu wagt wöt-wöran gan edip içeri salyp alyp barýarlar. Porum-porum dert bar içerde. Emma gapydan biri-de gelipdir, elini kesip gelipdir. Onda gany durmandy. Onsoň sada aýa şol hospitalyň, hassahanaň, bimarystanyň adamlary şo merizleri gözlemeklik bilen ol gapy ýanyndaky barmagyny kesip gelen adama aý sen aňyrda dur, nädip dursuň, ulakan demir çekse görmeýärsiňmi diýip aýdylýamy ýa ýok, şoňň hakynda-da pikir etmelimi, oýlanmalymy, şonda derman etmelimi ýa etmeli dälmi? Belli bir gürrüňde şeý dälmi? Her gaýsynyň öz jaýy bar, gadry bar, gyýmaty bar, her gaýsynyň özüne görä sylag-hormaty bar. Gapyň agzyndan biri gelse, haýsy bir dertliň eýesi bolup, haýsy bir derdiň eýesi bolup, hatda barmagynyň mara hem maýalygynyň içine bara hem bir däne tiken-de girip-de jydaman gelen bolsa, o dertleri, başga meliçilikleri gözlemeklik Bizi mundan alyp galmaýar ki, biz şol maýalygyna tiken gireni ýa elini kesenini biz nädip derman etmeli? Onsoň jana musulman doganlarym, şerigatyň hokum boýunça bize kän hokumlar bar. Ulakandan ulakan zatlar aýdylyp dur. Imandan aýdylyp dur, kofrdan aýdylyp dur. Içer maşgala ýagdaýlary mesaly hanabada gidip aýdylyp dur. Mesihiýet, hristianlar hakynda aýdylyp dur. Şoňa meňzeş sopçylygyň hakynda aýdylyp dur, ahlagyň hakynda aýdylyp dur. Talagyň känligi hakynda aýdylyp dur. Şoňa meňzeş bar ahym. Bagyşlaň ha, binamyslygyň hakynda aýdylyp dur, hejabyň hakynda aýdylyp dur. Sen bar ahym şu kysmeti puşaň görseň in heme puşale bar. Muhtelef mowzular hakynda aýdylyp dur musulman doganlarym. O seň aýtýan zatyňda aýdylman duranak. Emma ol aýdylmaklyk delil bolmaýar ki biz başga bir şerigat boýunça ol ulakan gürrüňleriň ýanynda gişejik meseläni göremizde o-da günä bolanlygy derekli, o-da şerigata ters bolanlygy derekli Bu delil bolmaýar ki, bizi awunjak diýýäniňi, o-da awunjak zat däl, o-da lukan zat öz nowunda. O-da, o-da günäkärçilik, o-da pygamberiň sünnetine ters, o-da bir şerigata ters bolup duran zat-da. Muny aýtmasyzlyk, ýagny ol ulukan zatlar aýtmaklyk, musulman doganlarym, muňa delil bolmaýar ki, biz awunjak-döwünjek zatlary ki, olaň ýanynda awunjakdany bilýäňmi, aýtmaň goýaýyn. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, biz şu duýga gelmeli ki, şerigat boýunça biz 24 sagat şu ýaşaýşymyzda Yslama görä ýaşamaklyk, Kurana görä ýaşamaklyk biziň asly maksadymyz bolmaly. Baraýly musulman doganlarymyň soraglaryna. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum assalam ahun. Sag otyrsyň. Elhamdülillah. Salam aleýkum. Wa aleýkum. Halyň gowmy? Sag bol. Jan Pälwan soraň aýda. Teswiriň görmeýän men ahun näde? Elbetde seň internetiň zeýif. Men özüm görüpdim, sen görüpdin, oňkyny görüpdim. Awa ýoş, gapdalkyňky geldi. Waleýkim salam. Gapdalkyňky geldi şu wagt. Jan Pälwan, işiň bolsa aýda. Şu Azam. Aýt sen aýda. Sen aýda, sen sen aýda. Aýt. Azam gijäň haýyrly. Salamat boluň, sag ýatsaň. Azam näçe tane soragym bar, şuny bir zähmet bir jogap berersiň. Hawa. Şi namaz okylanda ala ertir bolsun, nemidanam günortan bolsun, ýa nemidam ýassy bolsun. Şu wagt beýne, meselem, amaly günortan bolsun 4 rekat sünnet okýas. Şondan soňram bir jabejaýy gadam bolýar, meselem, yzrak süýşýäs, gala süýşýäs. Şunuň mowzusynda bir näme höküm bar, meselem, süýşmeseň-de bolýarmy, bir towzi berseňiz. Ondan. Ýene bir däne soalym namazy jenazada akseren görýäs. Namaz jenazada akseren görýäs ki meselen semtrasy salam berlende dest rastlaryny beletýärler. Semti çepe salam berenlerine dest çepe beletýärler diýjek bolýanym bir toparlar da beletmeýärler. Munuň bir mowzusyna eger bir hala az ruýa agahymy nagahymy Ýaňky meselen bir derrabiti bar. Sualy bädimde aýdaýynmy ýa soňram soraýynmy? Aýda, aýda, aýda. Men özüm Amuzuşka raýonynda murabbi da. Hawa. Ondan Azahun bi evvel meselen zenana muratlara meselen amuzuş bermemiz näjiräk hokmy Muşkil ýokmy? Bi bir sualym, ikilenjisi bir ahullaň biri diýdi, sen şu wagt diýdi, elbetde bu murady men näçe ýerden soramda elbetde täýit etmediler, indi senden bir sorasym gelýär. Meselem diýdiler, diýdiler dä-de, diýdi-de şol ahunyň diýen kebi, sen diýdi her nat hanym ike mindirýäň, Şolaň atlaryny ýazyp goýup bilýäň, ýazyp goýmaly bolýaň ýa zehniňde saklamaly bolýaň. Ki meselem aýandada seniň ogluň olaň gyzyny alyp bilmeýä, ýa seniň gyzyň olaň ogly ogly bilen neme edip bilmeýä, derhal ete türkmençeläp guda garyndaş bolup bilmeýäs diýip aýtdylar. Şuň mowzugynda-da eger bir maňa bir açyklap berseňiz. Ýene bir sowalym bar, eger onda men çärräk görmeseň onda aýtjak men. Sen üç däne sorag etdiň, bolar-da, başga-da sorag sorajak adamlar bar-da, bolýa. Awa men awa bir wagt indi kutarak jogap berseň diýip aýtdym-da men. Hop, musulman doganymyzda üç däne sorag orta atdy. Awwalky sorag şy ki, farz namaz okylýar, ýa sünnet namaz okylýar. Hulasa, umumy suratynda farz namaz okaýan soram jaýyň üýtgedilýär. Şonda näme höküm bar, näme üçin üýtgedilýär? Sure Iza zulziletil ardu zilzalaha-da geligli, Ýewme izin tuhaddisu ahbaraha. Ertir kyýamat güni şu ýer öz üstünde edilen işden habar berjek diýipdir. Ozal şu taýdan şerigat boýunça mustahap, sogaply zat etmäniň bilinde, parz namazyny okaýan ýerinde gadamdan gymyldatmanjak-da duran ýerinde sünnetiň başlanyň günäkärçiligi ýok, hiç bir aýyp ýok. Elbetde, mustahap zat, sogaply zat kesen duran ýerinden bir gadam saga, bir gadam sola, ýa öwe, ýa arda boldugyna görä jaýyňy üýtgedip-de sünnetiň başlamaklyk. Ýa hamana öz öýüňde okaýarsyň namazyňy, sünnet parz hemmesini özüň okyp dursuň-da, sünnetden soram farzyn farzyndan üçin jaýyňy üýtgetýärsiň. Ýa farzdan soram sünnetden üçin jaýyňy üýtgetýärsiň. Muň hokmy mustahap näme hikmet bar? Ulamalar şo ýaňky aýaty Kurana görä, ertir kyýamat gününden çyn şaýadyňy artdyrmaklyk diýipdirler. Ki şol ýeri kesen şu wagt şuň üstünde biz ýaşap ýäs, ertir kyýamat güni şuň üstünde namaz okylypdyr, şuň üstünde bar agyz açylypdyr, şuň üstünde bar şu huzuryna haýsy bir haýyr iş edilipdir, ýa haýsy bir şer iş edilipdir, ertir kyýamat güni muhtelif şaýatlar adamyň peýdasyna-da boljak, zererine-de boljak, şo kyýamat gününden çenli bar o bir şaýat artdyrmaklygyň gürrüňi. Bu bir gürrüň. Ikilenji sorag ki musulman dogan özi bir taýdan hop gitdim irady ýok. Ikilenji sorag şuň üstüne ke jynaza namaz okylanda ýaňky hop dört tekbirli şol jynaza namaz diýip niýet edýäris-da, onsoň hop awal başda Subhanekany okýas bir tekbir aýtýarlar, ikilenjiden Allahumma salli Allahumma barik okýas ýene tekbir aýtýarlar, üçlenji yzyna okyma dogasyny okýas tekbir aýtýarlar, soranda bar ahym Allahu ekber diýýär salam berilýär. Bäzen ýerde şeýdilýän bolmaly, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip sag tarapa salam berende, sag elin gögerýän şekilli, soramda sol elin gögerýän şekilli. Musulman dogan beýle bir zat kitapda ýok. Şerigatda ýok. Sen manahym Sübhanekeni okydyň, tekbir aýtdylar. Owal başdan soň tekbir aýtýar Sübhanekeden öňçe. Soram salawatlary okydyň, tekbir aýtdylar. Soňram-da okyma dogasyny okydyň, tekbir aýtdylar. Ahyrda tekbir aýdan Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip başlap dämi? Şonda indi näme etmeli? Eliňi Göber akynam sag tarapyňa salam bermeli, sol tarapyňa salam bermeli. Ýöne ibadah okymyzdan okypda ahyrky tekbir wajyp aýdylandan soňram eliň bagly durmaly diýen zat şu tada ýok. Belki bitin namazlarymyzda el bagly haçan durulýar? Ol bir ýerde ki yzynda şoň okymyldap bag bolsa many. Şo sen şo namazda Allahu ekber diýip durýaňda, şu eliňi gowşuryp durýaň, näme üçin durýarsyň? Çünki ştada Sübhanekeni okymaly, çünki Alham okymaly, çünki Kulhuwallany okymaly. Emma o tada Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd diýende eliňi gowşurmaýarsyň. Näme diýip? Çünki o tada okymaly zat ýok musulman dogan. Onuň şo tada şu suratynda. Üçünji soragy musulman doganymyň. Sorag şudy ki, zenana jamaat maşyn, bu Türkmenistanda dogrumy araba diýelim näme, maşyn sürmeli bolanda öwrenmeli bolýarlar. Otam şu öwrenmeklikde şuny aý erkek adamyň gapdalynda oturyp awala öwrenmeklik dogrumy? Musulman doganlarym dogry däl. Eger öwrenmeli bolsa, owal bolsa aýal doganlarym, ranendigi öwrenmeli bolýar, maşyn sürmäni öwrenmeli bolýar, Öwrenmek bolsaňyz-a awwala hejabyňyzy raýat ediň. Ýüzüňiz örtügli bolsun, gözüňiz äýnekli bolsun, eliňiz deskeşli bolsun. Gadym türkmen çärşew ýaly şeýle hejaby yslamy bilen gitmeli, bir gürrüň. Ikilenjiden-de hetmin hem-de şo ba türkmen ilarynda bar, zenanalar öwretýär. Zenanalardan hetmin öwrenmeli. Bu ikilenji gürrüň. Üçlenji gürrüň, sen bir maşynda bir özüň bir heleý Mana bir erkek bilen bir erkek bilen bir heleý haýsy bir ýerde mana hem bile bolsa bile üýşsele mana hem şu tada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz aýdan bir mübarek sözi bar ki şolaň üçlenisi näme diýipdir bilýäňmi? Şeýtan diýipdir musulman. Näme diýipdir? Haýsy bir heleý erkek eke haýsy bir mekanda üýşse, başga hiç kim ýok, bir heleý bar, bir erkek bar. Üçlenisi kim diýipdir? Üçünjisi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şo näme diýipdir? Şol şeýtan diýipdir musulman doganlar. Otam şo taýdan öz namysymyza eýe bolaýly, maşyn sürmäni bir zeruret bolup öwrenmeli bolýar. Hop öz nowuny öwrense bir peýdaly zat bolýan ýerleri bar. Şerigat boýunça da maşyn sürjek-de bolsa, zeruret bolan ýerinde, gerek bolýan ýerinde-de ejada bar. Emma öwrenmeklikde-de şu suratda musulman doganlarym şony şerigat boýunça öwrenmeli. Ýogsam marahym munymyz gaty bir günäkärçiligiň ugry. Hop. Başga bir sorag musulman dogan soragyň içinde galmady. Şu üç sorag sorag. Hop baraýly. Bu musulman dogan bilen özi görünmän nu. Sorag sorapdyrlar ýazgyň üstünden. Hawa, bir sorag elbetde umumy musulman doganlarym sorag etýär. Il arasynda jujekeşi desgala bar. Bir desgaly bar, bir ýaňky türkmenistança o bir dilini aýtjak bolýan şoňa. Näme diýmeli şoňa? Bir maşynlar bolýar, bir desgalar bolýar, bir ýagdaýlar bolýar ki, şoň içinde ýumurtgany goýýarlar. Om ýumurtgany goýup-da şo suratyny näme etýärler? Deň ortak diýýärler. Hamana 100 däne ýumurtga tarap täli berýär. Şu ýaňky maşynyň içine salýarlar, belli sanly günden nime Hudaý emrine şüşe çykýar. Onsoň şony näme etýär? Ýarty ortak, ýarty meňki, ýarty seňki diýerler. Musulman dogan şu dogry däl. Näme etmeli onda? Etmeli işi. Wada dykgat ediň, etmeli işi. 100 ýumurtgaň bar, gelýärsiň aga, men saňa el hak diýip 50 ýumurtga berjek diýersiň. 50 ýumurtgany oňki etýärsiň, 50 ýumurtgany özüňki etýärsiň, alamatsyzda urýarsyň. Her kimki näme çyksa, şony bermeli. Öňünden ýarty seňki, ýarty meňki diýmeklik, o musulman dogan dogry däl. Ýene musulman doganym bir sorag sorapdyr. O sorag hatm Kuran etmeklikde aýa şuňa belli bir belli edilen gün barmy? Belli edilen gün barmy? Nahaýat iňki azy ýedi günden bärde hatm etmelidir. Sahabalar, tabein, tebe tabein şondan bärik barahym Kuran okulyp gelýär, hatm edilip gelýär. Nahaýatan ýedi menzil Kurany nahaýat aňry başy baraka etjek bolsaň Kuran hatm edende musulman doganlarym şony ýedi günden bärde başarsaň çykarmaly däl inşallah. Şo suratynda başga bir adam hop ýa jaýly öz Okyşyna mutmaýyn bolsa bärese çykaran häkisi ýok. Ýöne asyl bolmasynyň öz tertibi şeýle ýöne. Ha musulman doganlaryň biri sorapdyr ki, towsukdan çüri beýet berýärsiňizmi diýip. Hawa inşallah taala Allah taala towfik berse o tertipde türkmen ilde alhamdulillah başladyk. İnşallah beýete kim geljek bolsa inşallah sünnete mutabyk beýet hem bereris inşallah. Ýene musulman doganyň biri sorag sorapdyr Hod Erzaýyň hakynda. Hod Erzaýyňky bilýärsiň. Hod Erzaý diýip, Hudaý saklasyn, adamzadyň öz gabat ýerini oýnap, şu suratynda Hudaý saklasyn barahym öz nebsiniň islegini bara ýerine getirmeklige diýilýär. Ol haram zat, setde-set haram zat. Kuranyň hokmy bilen haram zat musulman dogan. Muň gürrüňini inşallah taala üç gürrüňde men açyklap aýtdym. Kitapda ýazdym inşallah Hod Erzaýyň hokmuny. Inşallah ony men story goýup size inşallah goýup bererin inşallah. Musulman doganlarymdan göreýin. Haýsy biri gelebilýär. Allah. Salam aleykum. Wa aleykum selam. Hal olan gowmy? Sagman otyrmy? Sesiň gelmeýär. Ýagşymy halyň? Aýda, işiň bolsa aýda. Sesiň gelmän. Can. Hawa alhamdulillah. Salamat. Hawa. Hazreti Omerden bir näçe estori goýdum bilýäňmi? Hawa. Oham şondan ýaňky bir şyga doganlaň biri gelipdir bilýäňmi? Hawa. Oham ýaňky Hazreti Fatymaň şahadetinden bilýäňmi maňa zat iberipdir. Ýaňky meselem Hazreti Omer şahadet beripdir falan et. Men ne ýalan diýdim şula diýdim bilýäňmi? Hawa. Oham onda diýdi näme o Sahih Muslimde jildi se sahfe 1380-dan maňa bir arabi metlep iberipdir bilýäňmi? Hawa. Siziň öz nemeleňiz, ulam neme ulamalaryňyz kitaplaryňyzda bar ki meselem şeýle şeýle öl şahadet eden falan eden diýip. O men ne Google-da serç etdim bilýäňmi? Näjire näjire falan diýip bilýäňmi? Şu diýen çynmy ýalan? Oňam Google-de getirip bilmedim. Ustad Merdanyň özi şübhesiz Mazalim sen live goýduň senden bir sorap göreýin. Hadi musulman doganymyzyň soragy şi. Bir musulman doganymyz gelipdir Hazreti Omar radyýallahu anhudan birden story goýan şekilli. Onuň aňy tarapdan da bir şygalaň biri. Gelipdi Barahym oň mukabylynda bi Nauzubilla Hazreti Omar razyýallahu anhu bi Fatymany şahadet ula şehit eden falan eden beýden şeýden diýip muňa metlep iberen şekilli. O suratyň iddiasy bar ki biziň öz kitaplarymyzda bar diýip. Owalam musulman dogan dykgat ediň wede olar iki şyga atly bolup şyga atly bolup men şyga diýip gelip ähli sünnetiň bir mukaddes adyna towhin etmekligi şu rehberi Eýran zeminiň özi bar ahim öz fetwasy bar şoň hakynda. Şola şiahaý iňlisi şola diýipdir. Olara küne şigy diýmek de dogry däl. Ol adamlar küne kefi kep hesap däl. Olardan küne el çekmeli. Ol haýsy bir şigy iki gelip ähli sünnete ihanet etse, ähli sünnete küne ihanet etmek ýok özi. Haýsy bir adam şigy ady bilen gelip ähli sünnete Ihanet etse, şolara näme diýýärler? Şiahaý iňlisi diýilýär. Ol adamlar küllen reddeden halys. Ikilenjiden de bolsa, şu gürrüňi kibarahym peki Bibi Fatyma razyýallahu anha şehit bolan bolsun, falan bolan bolsun, bir set derset ýalan gürrüň, nebet nebet o dersetde, set derset ýalan gürrüň. Bu şu biziň öz Eýranymyzda da awal şu tagwim zatda paý awal her ýyl tagwim edýärler da. Bize şu mülkde falan şeýle ýaşap geçýär. Şol awala ne wefat wefat diýip gelýär. Hulasa ortada hulasa haýsyny äperim boldy? Bir dil ýurragyň biri, kefi hulasa ötgürrägiň biri, şu kefi orta salyp da hulasa şuny şeýdip gezip geldi. Bu kep bilen ýalan gürrüň ýaly. Hop han oglan boldumy inşallah? Ýa Ýo ýalanlygyny bilýäs ki ýöne şo maňa bilýäňmi öz kitaplaryňyzda şüdüre şüdüre ýazyk diýip bir äkiz çekip iberipdir bilýäňmi? Şoň şo kefide ýalan Şu gürrüň ne meni Ha ýalan Şo kefide ýalan şoň hawa durşy bilen. Aý bolupdyr sag bol ahun Bärden aýtýa eşidýäňmi? Ýalan gürrüň hemme. Sizdeki arabi ýaglarda Bolýa eliň agyrmasyn. Ýalan gürrüň hemme. Bolýa. Biziň kitabymyzda zat ýok. Hop, başy pälwan bu gelajak ýalak boldy. Oleli. Ýazgy bölümi bar edi. Jazakumullah haýr. Her duany Allah kabul etsin. Soragyňa owadan düşünmedim. Tokma sek bir zat diýse diýipdir hem dogry düşünişmedim aýtýan. Musulman doganymyz. Bir zat sorapdyr. Bir Ärjisi zat däl, ondan hop soragyna görä men jogap bereýin. Oglan atasy bilen birlik giden şekilli. Onsoň şonda gözüne bir gara zat görnüpdir diýýär. Atasy görmäpdir. Hop, atasy görmedik bolsa gören nädir? Bir köşe sada hulasa haýsy bir zatdyr, geçip barýandyr. Mümkin jyn bolsun, mümkin manahym başga bir zat bolsun gözüne görnüpdir. Doga edýän Hudaý Taala bizi şu zadyň şerinden, äpetinden gorasyn diýýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň waspyny isleýärler. Tahy bagyşla sohananyň jaýy däl-de. Ta soragyň jaýy bilýäň. Bir adam dişinde falan görse näme forum bolýar? Musulman doganlarym, dişiň ýorgudyny kitapdan gözläň. Bu tada diş ýormana başlasak başga işimizi tapmarys. Ýeňsäniň başy bilen eliň ýetmez. Bir zenana dişinde gören şekilli özüniň aýtşyna görä-de, Pygamber aleyhissalam dişinde gören şekilli. Otam hulasa gadym şol hulasa işan sürüp, oňa muňa häk edip, ol aýat zatlara baryp, gürrüň berip, pul alýan şekilli. Musulman doganym dykgat ediň öze, Şul adamla dükan açýarlar şo bilen. Sen pygambaryň dişini gören bolsaň, pygambere görä boljak bolsaň, sen şu aýy, kyrky, ýüzi ýyla ne erkegiň barmagy dogry, ne heleýiň barmagy dogry, a sen şo jelsäň üstüne dogry de. O sen sen bir tarapdan pygambar dişinde gördüm diýip, o tarapdan-da beýle bir sürüni ösürmekden özi küllen şoň ýalanlygyna ulakam bir delil şu ýaly. Ýalan alýarlar, bular şuny dükan açjak bolýarlar. Bamyzdybajyň hakynda kän soralýar. Gynansak-da musulman doganlarym, şu Bamyzdybaç ekeşi biziň Döwlet aganyň üstünden berilýär, biziň mezhebimize görä däl. Dogry däl musulman doganlar. Kän soraglar soramaklygyň ehtiýajy ýok, bilýäňmi? Köre belli gürrüň zatlar soramaň. Sada ýene şo Bamyzdybaç sorapdyrlar, gynansak musulman doganlar muny dogry däl. Doňuzyň galbyny adamzada peýwent urmakdan sorapdyrlar. Awala şuny biliň we-de, köplenç iddialar eke şu wagt şu dünýede kafirleň üstünden bolýa, şuň nagadarlary ýalan. Bärde bir kep döretip bar ýaýratyp görýärler-de. Şu wagt hamana şu Aýa çykdyk diýip berler, aýa çykdyk diýip. Şu aýa çykarlar-da şulaň ýalan. Şoňa meňzeş iň hem ýalanlar bar şulaň. Ýöne bärde meni seni musulmana buzruknama ýetýärler, bir aňyr başy ýeten ýalak bolup ýörler bilýäňmi. Ikinjiden-de doňuzyň galby bilen ynsan ýani haýsy bir zady eger dogrulasala bilýäňmi. Şamana şoň gelip bar ynsana peýwent bolan bolsa, biz ol fetwa şuny bilýäs ki, ynsanyň galbyny ynsana urýarlar. Mine heýwanyňky urmaklygy Tamam, men bilemok. Inşallah muny Darysdan sorap berer inşallah. E, eşitip görüp eşiden gürrüň däl yani. Bu taýda da musulman doganymyzyň ýene bir bir zat sorapdyr. Bu bir nihaýat bir bihaýaçylygyň gürrüňi. Bärden şu türkmen iliň arasynda gelin awwalky gije Hulasa, Şadamadyň ýanyna eltilenden soňra, şo taýdan ýeňňe bolup barýan adamlar, zenanalar-da, şol Hudaý saklasyn, şol gelinden ganly parça isleýän şekilli. Ganly parça nämäň gürrüňi, Hudaý saklasyn, şu adam şoň ýanyna barypdyrmy, barmapdyrmy, baran bolsa, Hudaý saklasyn, owal aýby barmyşdykmy, Gan görünmese hamana aýby ýok diýjekle. Başda gan gan görünse aýby bar diýjekle. Gan görse aýby ýok diýjekle. Bula bir ulukam bihaýaçylyk. Ulukam bir şerm etmeli zat, haýa etmeli zat bu zatlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek sözünde galyban lanat edipdir pygamberimiz ol bir erkegi, ol bir zenanany öz düşekdäki gürrüňini halka aýtsa, halka belli etse bilýäňmi? Ony bijire bir lanat, çijire bir ulakam pygamberiň bir ýokuş gören zadyny gelip-de barahym şol awwal kyjy bilen nagzubilla mundan halan men dilim alman utanýan dogrusy. Gan görnüpdirmi bir zat diýmeklik bu nihaýat bir bir bihaýaçylyk bu zatlar. Gaty toba etmeklik gerek bu zatlardan. Biri musafirete gitýär. Hop, otam. Öz zenanasyna telefon bermeklik. Sorag düşünmedim dogrusy. Düşünmedim. Biri gelip birine sewen şekilli. Otam sewen adam indi narahat maňa näme sewýäň diýýär. Gözüňe döneýin, sen birine sewüpdirsiň-da, bir sen, sen birine sewseň, o-da saňa sewer-dä. Şu bir akylly adamyň etjek işimiş. Heý, gözüňe döneýin. Bu tada-da ulamalara biehtiram etmeden sorapdyr. Öňçe özi biehtiram etdi şu wagt maňa. Amanullah diýýär, amana dogan oglan ýalak men. Aslynda men hafyzy Kuran. Şu gelip bilen hafyzlara hafyz diýerler. Soran Hudaýa köp şükür men ahun boldum. Ahun diýmeklik bir ahuna sen şol bir ahuna sen ahun diýmän çagyr. Ýa şu biehtiramy bolmaýar şeý. Maňa bu zatlar mesele däl. Ýöne Gelip ehtiramdan sorapdy özi ýene-de dogry özüňe bir ehtiram et. Samagan kelle agyrsyly adamlar bilýäňmi? Kelle agyrsyly. Bir gaw sorag sorapdyrlar sada. Bir zat soran ki öz derdiňi diýsin, halkyň derdini diýsin. Bir sorag sorapdyrlar, tarap dellali etýär. Dellali edende aý iki tarapdanda hakky dellali almaklygy dogrymy? Şu dogry däl. Dykgat ediň ode hamana men dellal. Aňry tarapdan bir adam gelýä malym satyp ber diýip maňa. Bu tarapdan bir adam gelýä maňa malym maňa bir mal alyp ber diýip. Şeýle dälmi? Ozal men şada orta arada oňa satyp berýän bolup maňa alyp berýän bolup iki tarapdan men pul almaklygym Äslen dogry däl. O nädip dogry däl? Şo şol adam iki aňyrdan gelipdir maňa satyp ber diýipdir. Şo satyp ber diýen men näme bolýan? Men şoň wekili bolýan. Wekil näme bolýar? Şu öz adamyndan defa etmeli. Şoň malaň göwnüni görjek bolýar. Şoňa gadam artmaly. Men bu taýda orta arada dursam näme etýän bilýäňmi? Oňkyny-da ganymat etjek, muňkyny-da ganymat etjek. Hem torba diýjek, hem ahyrdan diýjek musulman doganlar. Bu dogry däl. Bir gapdala ýykylmaly. Birine mal alyp berjekmiň? Sen şoň wekili bolýarsyň, şoňkyny alyp ber. Birine mal satyp berjekmiň, şoň wekili bolýarsyň, şondan alyp bar ahym, şo torda bar ahym, mal satyp ber. Iki tarapdan almaklyk bu şerigat boýunça asyl halal däl musulmanlar. Bir tarapdan almak. Bu taýda-da hatmy Kurandan sorapdyrlar musulman doganlar. Hatmy Kuran etýän şekilli, hulasa bir o bir iki para, o bir iki para, o bir iki para. Bu şeýle üýşüp hatmy Kuran etýän şekilli. Musulman doganlarym, şu tertip sünnete mutabyk däl. Kuran bir ybadat. Özi-de barahym enferadi, her kim özüniň etmeli ybadaty. Şu etmeli ybadaty enferadi her kim özi etmeli. Onsoň şu taýdan Kuran hatm etjek däl, her kim özüniňkini özi hatm etsin. Bir par oky, iki par oky, näçe güne diýen-dä. Güne hamana näçe par okyp bilseň, oky-da, Kuranyňy hatm et-de bar şo suratynda, sogabyňy kime bagyşlajak bolsaň, bagyşlamaly. Bu gelip Kurany bölüp, şo suratynda bar hem häk edip-de bar şony adyny Eýrana paýlap, bu şu şekilde etmekde musulman doganlarym, bu zatlar sünnet tertipde ýok. Mundan gaty göwrä çekmeklik gerek. Kimiň yzy telekä barýar-da bara-bara. Bu geljekde bir tam meýite döner bu Hudaý saklasa. Hawa, bu bir musulman doganym menden klip doglapdyrlar diýýär. Ha, ony ýalakda etýärler-de näme, näme melahym. Ha, milletiň malahym. Haýatyň gapyny ýapsaň bolýar şeýdämi? Däri derwaza nemişe bas, dähini merdumlar nemişe bas. Klip doglaýarlar, hulasa, biehtiramy etýärler. Bu zatlar bir tebigy zat musulman doganlar. Dine zähmet çekjek alym, ahun Bu zatdan gapdalyny sürtüp goýbermeli. Bu-da hiç zat däl musulmanlar. Bula el-gyýbetu juhdul ajiz diýýärler. Bir adam ajiz bolýar. Näme etjeklerini bilenokda näme etmeli? Klip dogurlaýarlar, masgarabazy çykarýarlar, onuňa güldürýärler, muňa aglatýarlar. Şuňa meňzeş bihut zatlar döredýär. Bu zatlaryň aýby ýok. Resulullah aleýhissalamyň hakynda nagadar töwteýe döredipdirler, nagadar kep gürrüň döredipdirler, nagadar zatlar bolupdyr bilýäňmi? Näme etdi Pygamber aleyhisselam? Pygamber şonuň öz hakyndan geçipdir, hiç zat diýmepdir bilýäňmi? Bu taýdan bu zatdan hiç irady ýok. Bu zatda bolýan zat. Ähli hakda, ähli hak bolsaň muňa meňzeş gürrüňler özi bir tebigy bir il arasynda bolýan zatlar. Bu taýda musulman doganymyz sorapdyr ki, Hafyzy Kuran bolup. jesedi ýaňky gabra girende aýa jesedi çaşmasa bolarmy? Hawa bolar, oňa hiç bir şek ýok ýagny. Bir adam hafyzy Kuran bolsa, ýöne ameli bi Kuran bolsa da, şeýdämi? Hafyzy Kuran bolsun, Kurana amal etýän bolsun. Şi erkekden bolsun, şi zenandan bolsun. Şol adamlar inşallah eger ölenden soňra şol amalynyň bereketine, Kuranyň bereketine çebesa şolara şu suratynda bir dereje berýär ki, şolaň jesetleri musulman doganym çaşmaýar ýagny. Elbetde her kime däl-de o dereje. O dereje bir adama ki, şu suratynda ýagny barahym Kurana amal etýän bolsun. Şon pygamberimiz näme diýýär? Nagada Kuran okaýarlar bar. Şu Kuran şolary lanat etýär diýipdir. Hudaý saklasyn olardan bolsaň, onda barjak ýeriň lawurdap duran ot boljak ýagny. Bir göreýli musulman dogan gelibilýärmi? Salam aleýkum Hajy ahun. Waleýkim salam. Salamat otyrsyň? Ýagşymy halyňyz? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Elhamdülillah. Jaň gara iş, işiň bolsa. Garaza Muzahmet, meň soragym şu ki, şumat ehli sünnet wel jema biz şeýlemi? Hawa. Ehli sünnetde 4 mezhep. Hawa. Hanefi, Şafii, Maliki, Hembeli. Onam şularyň içinde bir erjeýiýet ýa ewlewiýet barmy? Biri meselem berterräk bolsun, biri etegräkde bolsun diýe parh etmeýän. Ikilenji Musulman doganymyň soragy hawa. Soraň şu dämi? Ikilenji şu diş doldurma hakynda. Ýeke ýekeräkden soragada. Hä bolýa bolýa çeşm. Onda musulman doganymyz sorag edip du, dört mezhebi ähli sünnet bar. Şu dört mezhebiň içinde haýsy güýçlüräk? Haýsyna amal etsek sogaby kärräk diýen gürrüň barmy? Beýle bir gürrüň ýok. Dört mezhep boýunça, hawa şuny bileýli, şu dört mezhep akydada bir. Ähli sünnet wal jemaat dört mezhepde akydada bir etigatda biz. Iman akydamyz bir, bäzem bir jozi bäsde bar, o-da imana kofra rebti ýok. Oň gürrüňine o gürrüňe girmejek bolýan. Otam furu ata gezek galsa, dehreti näme podýa, namaz näme podýa, namazda näme alkym okymalymy ýa sükut edip durmalymy? Bu zatlar ýüzden 90 sekizsi äfzeli mefzul diýýär. Şolaň delilleriniň özi bir-birine seňki dogry däl diýip duranaklar. Her ymam öz ijtihadyna görä meň nazaryma şu dogry, ol ymam-da öz nazaryna görä şu meňki meňki şu dogry diýýär. Ýagny ýüzden 98 mesailler iki, dört mezhebiň arasynda bar, äfzele mefzulyň gürrüňi diýýär. Sen haýsyny etseň gawy? Şu atamana biz ämin gaty aýtmaýas-da, ýuwaş aýtýas. O biziň hadysymyz bar şuň hakynda. Ymam Şafi rahmetullah mezhebi ymamy şon ýagny gaty aýtýar-da. Olaň-da hadysy bar. Ondan bu taýda dört mezhebiň arasynda mundan oňa geçseň sogaby kärek diýen gürrüň ýok. Her haýsynyň özüne bir delili bar. Şo mebna bilen amal etýär, dördüsi-de berhak. Hiç haýsy bir-birinden bir parhy ýok. Elbetde bir zat bar, sen maňa şol bir hanefi mezhep-da. Ozal şuňa amal edip gezipýäris, biz öz düşünişimize görä, öz häkimine görä, biz delilimiz olardan güýçlüräk görýäris. Ýöne muň hakynda ki bir Hudaýtagalaň ýanynda haýsy afdalrak bolsun, haýsy häkräk bolsun, Bu bir hiç bir bijile gürrüň ýok. Çünki pygambaryň özi aýdan kebi bar, bir adam mujtehit bolsa, dört däne mujtehit bar, şu mujtehit haýsy mujtehit adam ijtihad etse, şol dogry ijtihad etse, iki sogap bar diýipdir, ýalňyş ijtihad etse-de bir sogap bar diýipdir. O zaman bu bärdäki ijtihadi meseleleriň haýsynyňky dogry Hudaý Tagalaň ýanynda, haýsynyňky dogry däl, bize belli däl. Ýöne bize şi belli ki, dört mezhepde günäkär bolýan ýok, mezhebe görä gitseň. Şony pygamberimiz aýdypdyr, Ijtihad etse, dogry ijtihad bolsa iki sogap, ýalňyş bolsa bir sogap diýipdir. O zaman sen haýsy mezhepde sen durupda, şu mezhebe görä amal etseň, sen dogry Kurana görä, sünnete görä amal edip ýören adam, hemmesi des-deň, ertir kyýamat güni Allataň ýanynda, ol indi haýsy afdalrakmyşdyk o tada, o belli bolsa bolar, oňa-da bir degişlikli gürrüň ýok ýani. Hop, başla. Selamat bol, Taňryýalkasyn. Indiki soragymyz-da şu diş doldurmaň hakynda Hajy ahun. Hawa. Diş doldurma bir ýarym ahulla muny dogry etdiýä, bir ýarymla dogry däl diýä. Öňräk meselem kümmetde men okydym bir elamy ýapsyrypdyrla. Horkerden edenden ezli hajy şeri belamana mi başat diýä. Biz obaň ahullarda muny dogry däl diýä. Şu ahullaň öz arasynda şu babatda yhtylaf bar. Men şu okaýan kitabymyz bir dämi? Diş doldurma hakynda ha diş doldurma hakynda musulman dogan sorapdy. Weli diş doldurma hakynda biziň ussatlarymyz awwaldan da Türkmenistandaki ussatlarymyz da Horasan, Belüçistan, Pakistan, Hindistandaky ussatlarymyz da awwaldan bize aýby ýok diýip ýaz. Ondan bärde ýene türkmen ilarada bu bir täze tapylan gürrüňdi. Täze tapylan gürrüň bolansoň Ondan belli-belli tagsyr-la, Tenahun tagsyr tana, pitadan, utatyn kulenahun tagsyr bardy. Şu belli-belli ulamalar muňa dogry däl diýip höwren gaty durdular. Hatda Küren ahun tagsyr muny bir höwre güýçli nama edip, Zahydana nama-da ýazdy siz beýtýäňiz şeýtýäňiz gaty-gaty suratynda. Emma soram Elhamdülillahi wel minne şuň hakynda bir Mejmui Fykhy Türkmensara diýip şo zamanda bir höwre bir paperjarak bu wagtda ýok dä. Oturyşdylar, ohm şo zamanda ýedi däne başlygy bardy, şo ýediň altysy dogry diýip turdy şuňa. Ez jümle Küren ahun tagsyr-da kefinden öwrüldi. Oň Tegin ahun tagsyr tana-da kefinden öwrüldi. Oň Küren ahun tagsyr tana sen näme sen Owal dogry diýýärdiň, indi dogry diýýäň, sen näme kefiňden ýazdyň diýlende, o-da höwre gawy kep aýdypdyr, Ymam Azam öz kefinden öwrülen ýeri bar, men-de delili gördüm, men-de öwrüldim diýipdir-de. Onsoň şu taýdan ýedi ulama bolup oturyşdylar, altysy şuň hakynda aýby ýok diýip aýtdy. Şo taýdan biziň awally nezerimiz şol diş bar ahyn doldurmaklyk, ýa diş bar ahyn ol içine ekmeklik, ýa şoň depene puş geýdirmeklik, ýa gyzyldan bir zat dogratmaklyk, şularyň hiç haýsynyň irady ýok. Ýöne bir gürrüň bar, bir maslahatly gürrüň bar-da. Gynansak-da, şu biziň öz aramyzda heniz-de şuňa dogry däl diýip berenler bar. Şuň üstüne kelle ýaryşyp, ymamy çykaryp, biziň ştaby dos oglanymyz bar şu, ha, adyny aýdyp durmaýyn, olara kep gürrüň bolmasyn. Ştada ahun agalaň biri bar, şoňa dogry däl diýýär. Ozal biziň dos oglanlaryň birisi dogry diýýärdi, bi dişini doldurypdy soň bi. Dişini doldurupdy, bu da şoda metjidiň ymamy muny ala basga salyp, şondan üçin şony tamam sag-aman ymamatdan-da çykardylar. Oňa aýtjak bolýanym, kep gürrüňini gep bende-de kän. Şol ýanak bolsa dişiňi doldursaň doldur, oňa muňa dişini doldurdym aýdyp diýerme. Ertir gün bir ýere gudaçylyga-da barjak bolsaň belli däl, şaýat muňa-da giriberseler beräýmeli. Kän wehhabişynaslar bar-da bilýäňmi? Kän ynam ýok bulara, şoňa höwür gaýym durýarlar. Şo suratynda. Hop, başla. Bolupdyr, taňa del Hajy ahun. Bolýa gözüňe döndüm. Bolýa bolýa bir ýatar. Allah kabul. Bolýa sag etsin. Hop. Göreli başga kim Usman doganlarymdan gelibiljek adam. Ýok, değil Kemal. Ýok. Ýok, dur. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Üç neferi basdym, üçden kän basmana ejaza berilmeýär, hiç haýsy gelilmändir. Bir sorag edipdir, tüwini nämeden bejeripdirler? Pygambaryň nurundan bejeripdir diýip aýtýar. Şu aýtýan adamy soraň gardaş. Bu görüp eşidilen gürrüň däl. Taze bir sorag sorapdyr, men düşünmedim. Ýedi aý ýarym näme edip dogry däl diýipdir, düşünmedim. Musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr, oglanjyklar, oglanjyklar bilen diýipdir, myhmançylyga gitýän diýipdir. Onça-da baramda zor bir aglaýar diýýär. Dykgat ediň musulman doganym göze, bir ulakon bir iňki ýaman zat näme? Göz degmeklik. Göz degmeklik beter bir ýaman zat. Pygamberimiz aýtdy, El-aýnu hakkun diýip. Göz degmeklik hak, şu gadar güýç bar göz degmede diýýär pygamberimiz. Ki erki adam göre salar, ýene öldürer diýip aýtdygy. Bogaz diýen gazana salar, ony öldürer diýip aýtdygy. Şeýle güýç bar. Onsoň şu taýdan çebesa mümkin oglanjyklarymyz daşy gidenimizde göz degýän bolsun. Göz degirmejek bolsaň näme etmeli? Biziň zenanlaryň etmesi gaty kyn ýöne. Kän awazallamaň. Kän beter papaýja etmäň. Sadaja egin baş geýdiriň ki göz degmesin. Şo göze gelýär dagy. Taşlanlarynyň ýag-jagy bolup, beýlesini beýläk aýlap, beýlesini beýläk aýlap, men äjir-müjür gös göräýin diýip aýdamak. Ýöne sadaja etdäň äkidiňki göz degmesin. Ikilenjende oglan-uşagyňyz şu öýden çykmaka inşallah Falak bilen Nasy okydaň çüfläň. Kul auzu birabbil falak, birabbil nas Kuranyň iň ahyrky suralary bar-a. Şony okydap çüfläň inşallah. Namazlygyňyzda doga ediň inşallah şoň berekedine oglan-uşaklarymyz gorylar inşallah. Bu tada musulman doganymyz ýaňky ýene-de şol öňki soragyny yzarlapdyr-da. Ulamalara biehtiram etmeliler bolsa, sen nä biehtiram etdiň diýen. Men we iň näme klip bar mende. Şu wagt meň öz peýjimde şaý 100 däne puşa bar bolsun. Şaý içinde-de bar ahmyr 15 däne jawabiýe bar bolsun içinde. Siz gitýäň şo meň guran jawabiýelerimi görüň. Men haýsy bir ahuna ahunsyz at tutupdyryn. Haýsy bir tagsyra tagsyzdan at tutupdyryn. Men biehtiram edemok. Aga gelýär benama ahun. Eşidýäňmi? Men adym tutup klip pahş etýär özleri. Onsoň içinde maňa ýehudi diýen şola. Mozdur diýen şola. Gör diýen şola. Zir diýen şola. Obadan kowmaly diýip tadap tutunak jemaat tebligiler obadan kowmaly diýen şola. Ýok ýok agzyndan gelenini aýtýar şola. Bilmeýän barahym muftiýana drukýu diýen şola. 1001 kep aýtýarlar. Bir jogap beremde tagsyrsuz jogap beremde ola bolýa tagsyr sylagly hormatly haýsy bir adeke dakýarsyňyz biz ki siziň ussatlaryňyz tagsyrsuz at tutamzak Biz bolýasa biehtiramy etýän. Inşallah indi häli kim şu günde maňa elime bir jogap geldi. Türkmenistançy doganlaryňdan sorag edipdirler. Şu Keşmir Ýahun Tagsyr Ruhulatyň şägirtlerinden. Onsoň şolara şolar jogap beripdirler. Şoň içinde syrahatam bizde üýrüp bilen it kändir diýen gürrüň aýtýar-da. Munazara çagyrýas bular bizi diýýär. Gelip başarmar diýýär. Ýene bir zat diýýär. Inşallah näçe günlükde Şolaň öz guran aýdan zatlaryny men goýaýyn. Keşmirýahun tagsyr owlady hüjretow hemme tohumy tiji bilen men näme diýeýin indi muňa biehtiramy diýmeseňiz diýen. Şolar munazara çagyrjak. Weli halka jogap berenlerinde ýekelikde-de näme diýerleri belli däl bular. Gelip iliň arasynda ýoksa kimler agzlaryny aýtýar ahy. Ýekelikde dogry it ýaly üýrüp beren diýýär. O sesde goýup beren inşallah meň çynçylygym ýalançylygym belli bolar. Eşidýäňmi? Ozam inşallah gyzabat hem siz musulman doganlarym bilen. Meňkä dogry süňke ýetirýärler, men hem aýtjak Şu wagt şo-da baram şu suratynda, şol ýalak bara hem öz ýany öz onuň munuň ýany Türkmenistan şo oglan doganlarymyň ýanynda bir aýy kyrky ýüzi ýyl dogry bular dogrudyr, bular dogry däl diýýär, bula delili bolmaz bulaň, bular oturyşyp başarmaz bula. Sen aýdyp gör aga diýipdir. Ho aýdyp goýmak gerek hem men inşallah şoň sesini goýýan size. Eden bir ehtiram indi siz görüň. Şolar munazat çagyrjak. Jynaby Keşmir ýahun tagsyrlary Jüreti bar bolsa, şahamaty bar bolsa, gaýrat etsin öz pejinde, aga şeýle şeýle biz Hafyz Ýolma bilen oturyşmana teýýar. Hafyz-a diýip bermez. Ahun Ýolma diýip bermez, men ol adamy tanýan ki. Diýsinler aga oturyşmana biz teýýar diýsinler. Iki gat ýazsynlar. Öz kanalynda, öz pejinde. Şeýdämi? Mendeki şunda elan etjek. Görasam kim gelip bilýär, gelip bilmeýär. Siziň özüňizi biehtiram etýärler. Biziňkini süňke getirýärler gardaş. Ýogsa men zat diýjek ýa seňkä. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, Deşigiň içinde hamamyň içinde dehret kylmak isleýärler. Munda bir irat ýok. Ýöne dehretiň özünde üç däne doga bar. Awwal başdan dehret kyljak bolanda Bismillahirrahmanirrahim diýmeli ýa Bismillah welhamdülillah diýmeli. Ikisini aýtsaň bolýar. Ortasynda Allahumma gfirli zenbi we wessi'li fi dari we barikli fi rizki. Bu-da bir dogasy. Ahyrynda eşhedü la ilahe illallah wahdehu la şerike leh ila ahyryny aýtýarsyň. Şeýle dälmi? Şu dogalary eger hammamda ýa şoňa meňzeş bar ahym ýaňky bir ýa deşşi we hammam bir bolýan ýeri bolýar-da, şon ýalak ýerde eger dehret kylsaňyz bar ahym, şu turda şu dogalary inşallah taala siz aýtmaň inşallah taala. Dehretiň gylan hiç bir irady ýok. Täze musulman doganymyz sorag sorapdyr. Bir adama bidune delil wehhabi diýmeklik ýa kafir diýmeklik. Hudaý saklasyn. Haýsy bir adam bolsa şu wagt biziň il aramyzda birine wehhabi diýende şony kafirden ýokuşy görýär. Şu taýdan haýsy bir adam başga bir musulmany bidune delil şoňa wehhabi diýse, kafir diýse, şoň dinden çykýanlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Şol adamyň özi kafir bolýar ýagny. Düşündip bilýärmi aýtýan zadymy? Bir adam sen şo kafir diýende kän kyn bolanok. We bir adam sen wehhabi, wehhabini şygadar millete teleke diýip düşündiripdirler, ki şolar kafirden teleke bolýarlar. Onda şol aýdan haýsy bir musulmana, başga bir musulman eger o tarap wehhabi bolmany wehhabi diýseň bar ahym, oň dinden çykýanlygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Osam şo suratynda. Hatda muny Allama Lekni rahmetullahi aleyh men bir fetwasynda şu gürrüňi eşidip galdym tagsyrynyň birinden. Ki şoň arasynda şallak gurmaly diýipdir bilýäňmi? Wehhabiýet teleke zat. Wehhabiýet şu mantykda-da ýok däl. Bar şu mantykda. O ýaňky Nygmatullahi Şam Magfuryň hakynda men bir jogap berjek diýip aýtdym ahy. Şony men elim ýetmeýän diýip bölek-bölek etdim gürrüňini tagryban elim ýetenak. Şol Nygmatullahi Şam Magfury ta inşallah şol Hudaýyň bendesiniň soragynyň jogabynda şol jogap ber diýipdir-de maňa. Şu jogap ber diýip aýdan jogap berme bolýan. Şonda inşallah men sana çyn wehhabilik tanyýaýyn inşallah. Gaty bir günäkärçilik bu zatlar. Namaz okymaslykdan sorapdyrlar. Bir adam namaz okymasa günäsi bi günah kebire bi. Namazy inkar etmese, namaz näme diýmese, namazyň gursuny atdym diýmese, bir zatlar aýtsa kafir bolýar. Namaz näme diýse, ölçekden eý namaz näme diýse, Namazyň gursuny atdym diýse, namaz masgara etse, inkar etse, oň kafirligine hiç bir şek ýok. Emma biri bar namazyň namazdygyny bilýär. Ýöne namaz okaýanok. Aýtýany dogry diýýär. Ýöne oky bilmän diýýär. Şol adam günah kebirä mubtala we eger şu ýagdaýda dünýeden gitse, Şol adamyň imansyz gitjekdigine hiç bir şek ýok. Şoňa dikkat ede iblis. Şol jyldaň başlyklary. Iblis Adamata sežde etmäpdir. Oň seždesi biziňki ýalak ol etek gidip sežde etmek dälmiş, ýene baş eňmemişlik-da. Oňa azan da aýdylmapdyr, tekbir de aýdylmapdyr. Türkmeniň kamatda ýokmuş şu zat. Hiç gaýsy bolmany, fakat Adamata baş eňmeli bolanda iblis baş eňmäpdir, näme edildi? Hudaý Tagalaň gapysyndan kowuldy. Şeýle dälmi? Hudaý Tagalaň gapysyndan kowuldy. Bir adam güne bäş wagt namaz, azan çekilip dur, tekbir aýdylyp dur, kamat hem diýlip dur. Şula bola-bola ýene-de namaz okymasa musulman dogan, ol adam iblisden-de teleke, ol adam eger şu ýagdaýda gitse barahym, oň imansyz gitjekdigine hiç bir şek ýok musulman dogan. Towhidiň hakynda keple diýipdirler. Men towhidiň hakynda bir ýigrimden eýläk gürrüňlem bar. Allah Taala nesip etse, mundan beýläk her bir gün bir story goýan. O birini başladym ki, soň ýene ýadymdan çykyp galdy. Towhidiň hakynda inşallah Taala gürrüňler has berildi. Olar uzak gürrüň inşallah. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Garnymdan ýel çykýar diýýär-de. Onuň diýýär, garnym ýyl saklap bilemak diýýär. Namaz okyp durkam-da şeýle bolýar diýýär. Oňşada men näme etmeli diýipdir. Dykgat et musulman doganym, ol adamda mäzur adamda, mäzur adamda her namaza bir dehek kylma bolýar. Başga olara etmeli işi ýok. Hamany ertir namaz daň atýar, daň atandan soňam dehek kylýar. Onsoň ýel çyksa çyksyn, o bilen işi bolmasyn. O derekdi aýratyn bir dehret kylmak gerekýär. Peşew etse dehret kylar. Şo peşew edesi gelse. Ýa bir ýer ganasa onda dehret kylar. Emma şo zat derekli öwrüläp dehret kylmak gerekýär musulman dogan. Şo bir namaza her namazyň wagty girende şoňa näme etsin? Şondan şi marahym dehret kylsyn inşallah. Sada bir sorapdyr, tagsyr bilen ahunyň farky näme diýipdir. Ahun diýen lafz, wallahu alem, mysal Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleýhiň mektubatynyň üstünde işleýän iki däne kürt ulamalardan bar, Hasan Zari bilen Eýýuby Genji hafizahumullah. Otam şu ahun diýen lafz ah, ihwan, dogandan alnypdyr diýýär-de, dogan, doganlar. Ýuwaş-ýuwaş biz biziň hä gadym adymyz türki imammişdik, soňram türküman bolupdyr, indi türkümen bolupdyr, geljekde Alla bilýär näme boljagyny. Şu ahun diýen lafz aňyrdan ahdan, ihwandan alnypdyr, ýuwaş-ýuwaş şu ahuna ýazypdyr diýýär-de. Onsoň barahym şu doganlar diýip aýtdygy, dogan diýip aýtdygy. Tagsyr diýen kelemäň-de öz lafzyna bakaňda, lafzyna bakaňda bir kemçilik etýän manada berýär. Ýöne belli bolşundan wallahy alem bu bir akly gürrüň näme aýtjak bolýan bir akly gürrüň. Gadym ulamalarymyz gaýradan zatdan Buharadan Hiwadan okup gelende bular bitada allama diýipdirler bulara bular Allah bilýän näme näme geň geň lakaplar goýupdyrlar. Onsoň bular-da bar hem pes päle gidip bize tagsyr diýen tagsyr kassara ýukassyru taksyran ýagny biz bolmaly ýagdaýda dä Biz siziň aýtýan adamyňyz dä, biz hem dogry şerigata amal edip bilýän dä diýip, biz şol atlaryna şol ady goýan şekilli. Wallahu alem. Hakykat hal şeýle, aýdylýan gürrüň-de ýöne wallahi aňyrsy näpar ony men bilmedim dogrusy. Hop. Bärde jop boljak bolýan oglanlara ejaza bereýli. Kim gelibilýär? Assalamu aleykum. Salam. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Salamat olsun. Gurgunmy ýagşymy? Salamat bol. Ýagşymy halypa? Salam aleýkum. Gowy, elhamdülillah. Fakat bir halyň soraýyn diýip geldim ussat. Ahun näde şe obalarda bir ganymatçy oba 2000 3000 nefer jemgyýeti bar obalarda aýt namaz okyp bolýarmy? Aýt namaz gurbanlyk tamam. Han oglan sen geldiňmi geldiň soramaga durduň gardaş biraz howlukma sen öňçä gelenme. Gözüňe degsin, sen sabyr et. Hajy ahun men muzahym boljakka fakat bir halyň soraýyn diýip geldim. Salamat bol, Taňry ýalkasyn, tanyba bilmedim, ýüzüň ak bolsun. Alladan gaýt. Allah kuwwat bereýin. Bolýa, salamat bol, Taňry ýalkasyn. Gaýrat et, Allah kuwwat ber. Bolýa, bolýa, din yslam kuwwat, Taňry ýalkasyn. Salamat bol. Han oglan, sen gürrüňi aýdaý. Sen soragyňy aýdaý sesimi eşidýän bolsaň. Sesiň bireme gaty besil gelýär ahun şol obada diýen obalarda aýt namaz okyp bolýarmy kiçeňräk oba 2000 nefer 3000 nefer jemgyýeti bar aýt namazda şol häki suwlem aýt namazda basyrgyl jaýgasy bar şony okyp bolýarmy bolmaýarmy Dykgat ediň ode musulman doganymyň soragy şuň üstünde ki obalarda bir ulakarak obalar bolýar aý şolarda aýt namaz okyp bolýarmy aýt namaz bilen jumga namazyň hökmi bir Haýsy bir ýerde jymga namaz bolýan bolsa aýt namaz-da bolýar. Ýöne haýsy obada bolýar, şuny bilmeli-dä. Bir obala bolýar, hamana biziň ýolma salýanymyz ýalak. Uly kon oba. Müňden iräk bar hem öz bar öýi bar. Ondan soňramda şol uly kon obada talaşkarydyr, juşkarydyr, hany-behdaşdyr, muhabyratdyr, şoňa meňzeş zat bir bütin iliň bir gerek zatlary bolýar-da. Şo zatlar tapylyp duran bolsa, ondan soňramda Ýaňky aýtjak bagyşdar, şäherdar uly bolmasa bolmasyn. Bütin obaň gerek zady şu obadan tapylyp duran bolsa, ýaňky aýdan zatdan, aparat, aňry bärilerden. O tarapdan-da, obaň hemme adamlary şu şol obaň iňki ulakam metjidine baranda sygmaýan bolsa, şeýle bir obalarda ejaza bar juma namaz okymaklyga, aýt namaz okymaklyga. Ýok, oba oňa ýetmeýär, kiçejik oba. Özi gözi-de belli. Onuň saňa diýen bar, milletiň bir gerek zady tabylyp-da batanak. Oň o tada bar ahym, haýsy bir suratynda gelip şuna jyňňy okajak bolsaň, on ýalak ýerde musulman dogany bolmaýar ýaly. Hop, ahun indi Jan. Biz obada ýok, ýene birki däne soalym bar. Biz obada aýt namaz okylýar, ýöne jumma namazyň okylmaýar. Bu dogry däl gardaş. Haýsy bir ýerde jumma namaz, aýt namaz okylýar, jyňňy okylmaly. Haýsy ýerde jumma okylmaly, aýt namaz okylmaly. Bu aslan dogry däl. Jumma ýok. Ýok, jumma namaz ýok. Ýalňyş gardaşym. Eger siziň obaňyzda çyndan aýt namaz düşýänligi çyn bolsa, jumma namaz okymadygyň derekli hemme jogyn günäkär gardaşym. Ony dogrulaň ony. Dogry däl. Onam ahun ýene bir sual, şu bir bir entek adamla diýende özleri-de namaz okýar, Gowja adam indi ony gowy heýjin biljekkä hulasa namaz okaýa şula ekseren kasam içýä şu keleme ýo walla agzynda. Onam şuň şuň hökümi näme şu ýalandan içibermelimi kasamy ýa aňyrda keffare berilýämi nä forum. Bize kasamyň gürrüňi biraz uzagrak sen eger ejaza berseň men şu story goýaýyn. Näce maslahat? Story goý muşkil ýok. Ony ýene bir ahun soalym bar. Jan. Şe tirýek tirýek bagyşla tirýek mamyl etme halalmy haram mamyl etme ha. Set derse haram musulmanlar. Haram. Sen tirýegi soraýaň, sigar sorasana, nap sora. Şirde satmak halal däl. Sigarda Ýok dogry däl, tarap nap hamany Haýsy bir zat. Tarap bir garry adam meselem. Garry bolsun her näme bolsun razyk Allah Taala haýsy bir adam janyňa zerer berýän zat satsa halal däl musulman dogan. Çe sigar bolsun, çe nas bolsun, çe tirýek bolsun, çe heroin bolsun, çe benk bolsun, çe häşiş bolsun, rawangerdan bolsun, her bir zat bolsun, gorsy rawangerdan bolsun, fark etmeýär. Janyňa zerer berýän zatlar satsaň haram musulman. Dogry. Ahun ýene bir ahyrky soalym şu azan çekmeden azany bir ahenk bilen bir gow Allah we şojure çekmem ýa gäke gadym reweş ýanyk ýöne fakat şol kelemeler seri seri aýdyp gitmelimi haýsy biri dogry? Ki awadan suratdan çekilýän ki beter uzaklaşdyrmaýarlar beter gysga edýär Mekge Medinäň azanyny göz agam. Mekge Medinäň azany dogry şol sünnete mutabyk azan şol. Ne beter uzaklaşdyrýarlar ne beter häk edýärler ortamyýana. Şony ýöne awadan çekmeli. Boldy tamam taňry ýalkasyn. Bolýa garagözüm bolýa. Bolýa. Göreýli başga gelebiljek doganlarymyz bolsa. Salam aleyküm hafız. Aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam atıyorsun mu? Elhamdülillah. Kabul olsun Allah. Gawmy halym. Hudaýa şükür elhamdülillah. Dan perwan işiň bolsa. Hafız ýoma, e, başda men bir soalym bardy da. E, bir äreli. Är gidýä Tehrana işlemäne. Hawa. Sowukda-da işleýä. Hop. Hawa. Ärin ugrat goýup ýyzyndan meselem bu heleý gaty heýwir bihut bihut işleri-de edýä. Hawa. Bu dagarda hoşdar berli, etme şu işleri. Hemme eje-atasy bilýär, işler degenok. Ýene mesela gapdaldan bileli bar, hoşdar berili da edili. Ýene de şu işleri edi, özi de mesela welaýatly bile. Hawa. Şuň hökmi şeriatda näme ahun? Hadi musulman doganymyz sorag edipdi bir zenanaň adamsy Teranda başga ýurtlarda diýen ýalak haýyr heläk işler kesipýä bi namysy muň yzyndan Şoň garny örjek bolup. Namysy muň yzyndan suratyny hudaý saklasyn telekä garşyn zyna garşyn Fähşa garşy gitýär. Ştada başdaky musulman doganlaň şol adamyň hakynda wezipesi näme? Dykgat ediň öde, eger şoň öz dogany bolsa, enesi bolsa, atasy bolsa, özüne degişikli adamsy bolsa, hop namysyna her kim eýe bolmaly, hetmin şoň öwüne zor bilen öwüne geçmeklik gerek. Bu bir gürrüň. Ýok, dogan-gardaşy zady ýok bolsa, ýat ýerden gelipdir, Ýat ýerden gelipdi Barahym, sen indi keseki-da, sen eger orta düşseň, saňa näme diýse muňa zat diýip bolmaýar. Sen oň hakynda diňe awal-ahyra doga etmeklik gerek. Ikilenjiden-de, mümkin bolsa, süýjülik bilen şoň dogany, adamsy, gardaşy ki töwerekde gezip ýara, Şoňa bir torm habar bermeli ki ertir gün barahyn kebin sabyt edip biljek bolsaň, öwrülip duranda öz ýakaňy tutamaz meň namysym sen töhmet urýan diýip. Eger beýle bir zatdan gorkýan bolsaň gawsy hulasa bir kimiň belli däl sms ýalak ýa fezaý mejazy sen agaý palany menä seni tanyýan saňa men haýyrha seň haýryňy isleýän iläli kem seň namysyň yzyna şeýdip gezipýär gardaş menden saňa dälden dogry habar diýen ýalak özüň bilýäň hudaýyň diýipde şo döwründen başyndan sowmaklyk gerek. Ondan başga bir zat gelipdir tada fiziki gelip o bilen uruşmaklyk ýa urmaklyk ýa başga bir zat etmeklik bu bütin musulmanlaryň munuň hakynda wezipesi ýok. Bu döwletiň wezipesi, şoňa meňzeş bar ahim organlaryň wezipesi. Ahunjan, e, başda mesela şu ejesine, atasyna, ärine de hemme sabyt bolugly. Hop, Ýene-de özlerini bilmezlige urulýar. Indi şonda näme etmeli bolýar? Mysal, men bilmezlige urýar. Asan saňa rep ýok diýýär. Mysal, etse meň namysym edýär diýýär. Hop. Münýalaň hakyny näme? Hem obaň, hem obaň, hem bagyşla. Hem obaň abraýy, hem türkmeniň namysy, aslynda küle musulmanlaryň namysy, namys diýip bak, Hudaý Tagala kim meselem bendelere meselem musulman diýip lagap berýär, musulman diýip öz ygtyýaryny bilen musulman baýat dine däme etjekmeliler. Din ýolunda Muň hakynda bar. Etmeli, jeň etmeli. Obaňyzda şäherdaryň bar bolsa, bagyşdaryňyz bar bolsa, şoňa meňzeş bar ahim şuraňyz bar bolsa, tagsyryňyz bar bolsa, oturyşyň, turuşyň bir maksada ýetiň-de, bir netijä ýetmeli bolýarsyňyz şol wagt. Bir maksat. Ahunjan hiç kim hiç zat edenok doganjygym. E, me, biziň de gaýratymyz sen ijazat berenok ki, meselem, gelip 5-6 nefer gelip gijelerin gije alyp gidip, meselem, pis işler etmäne. Bagan, sen oňa ijazaň ýok, sen diňe şu ýaňky aýdanym. Şondan aňyrda gadam atyp başarmaýaň. Obaň adamlary bir maslahata ýetseňiz ýetiň, ýogsam mundan munda eda barsaň, başyňa iş alarsyň, mundan el çekme bolýar. Ondan görde boldy, boldy. Ahun Çäş. Boldy inşallah. Boldy ahun aýryň. Allah ýaradyň bolsun. Salam ahun näde? Waleýkim salam hal ogul, gowmyň? Gowy gowy dämi? Alhamdulillah, sagmaja etýäň? Hok da. Ahun näde? Şemsaýemiziň bir towuk, näçden towugy bar. Aha. Biziň iýimizi, malymyzyň zadyny iýýär. Selam. Hawa. Iýimini, zadyny, arpa zat ekdik. Gün aý berenak. Näme etmeli bolýar şol? Hoşdar berdik nagat aýtdykam. Eýe bolan akla towuklar. Musulman dogan sorag edip dur. Hemsaýaň towgy zady gelip hulasa ahyra aňry bärä giripde o gurban bolsa iýmidi däl oňa tezek etýä o tezegi-de bar mal-gara iýasa külen heläk etýä. Şuny näme etmeli diýipdir bilýärsiňmi? Etmeli işä näme belli zatda hemsaýa aýtmaly diýmeli gulak assa beter gowy zat. Aýtdyk. Gulak asyň men aýdýan jogap bereýin. Eken-eken jogap bereýin. Aýtmaly diýmeli gulak assa beter gowy zat. Gulak asmasa näme etmeli? Gulak asmasa çäräň ýok. Türkmenleň ol gadym bir nakly barda. Türkmenleň gadym nakly näme diýýär? Gündiz mal eýesi, gije ýer eýesi diýipdir. Gündiz malyň eýesi malyna eger eýe bolmasa, şol adam gaty günäkär. Hemsaýalykda-da ki günäkärçilik üstüne artýar. Haýsy bir adam hemsaýa bolup, hemsaýasyna haýsy bir şekilinde şu suratynda ezýet berse, ol adamlar günah kebirä mubtala, şeýle bir ýagdaýda dünýeden gitse-de, Hudaý saklasyn olar gaty bir ullakan bir günäkärçiligiň eýesi bolup-da, şurada giden adam. Ondan soramda, ýene-de gulak asanak, zat edenak, balyjygym çäräň ýok, sen hulasa ara gargy goý, ala arda ara bir hulasa bir işi edin, ki şo suratynda bar ahym sen şoňa indi nejat tapma bolýar, şondan başga çäre ýok-da. Näme etmeli näme? Hemsaýaň towuk edep şikaýat berjek bolsaň-a, Hop bu-da bir gelşikli zat däl-dä. Bir towukdan şu göz şikaýatlaşyp, zat edip ýörmek bu-da gelişmeýär baldym. Sen şa daş-töweregiňi özüň gory, diwaryň bolsa gögüni açyk galdyr. Oň depesinde bar ahym, hulasa garga aňryberdi dikişdir. Şoňa meňzeş bir sam dogry-da bar öwne geçmek bolýar. Geçýär-de ahun nädip. O zat etdik ki, gargy zat goýduk ki ýagaç zat. Geçýär onda-da. Çäre ýokda baldym. Onda başy muň başy iş edip boljak ýa-da. Aýdanda gulak asanak, diýende gulak asanak. Diwaryndan-da geçýän bolsa, gargydan-da geçýän bolsa nähili bolýar? Eýe bolan akla. Weýran etýär emler. Ýok, bilýän, derde çeken biler, saňa aýdýanam biz-de gördük ki, çäre ýokdy, näme etmeli, oňuşma bolýar. Başga çäre ýok. Ada. Iňki, ýaman boljak bolsaň, çäräň ýok. Halal ekem, döwlet aga gide şikaýat ber, belliň eder-de, sen zir çydap bilmeýän bolsaň şeýtme bolýar. Bolýa taňry ýalkan ahun näde. Bolýa gözüňe döneýin. Bolýa. Ýaz oglan. Dilewar tüwelemeden Allah gorysyn öz ýolunda. Agaý Tolidi mubla Gureýşi. Sen gümenim men ona urandyň gardaşym bolanok seňki. Bolmaýar. Göreýli. Hop, üç nefer gurup goýduk onda. Haýsy biri gelip Kamat aýtmaklygyň hakynda. Geçen ýyl hem gürrüň berdim. Kamady Elhamdülillah gawy. Ýagşymy hal ahwalyň? Bir soragym bar senden. Hawa. Bir däne oglanjygy bardyr bir bir är heleý alýa gijikkä iki ýaşyndaka meselen. Şo ulalanda şol ene-atasyna mährem bolýamy? Şo aýal dogany bolsa soňa şoňa mährem bolýamy şo? Aýal doganynyň ogly. Sorag şuň üçin boldy. Şoňa mährem bolýamy bolmaýa? Aýdaýyn hawa-da. Sorag sorap durla oglanjygy baraky başga birinden ogullyk edip alýarlar. Hawa-la meň nesihatym şi, ogullyk almaň, ogullyk-da bermäň. Şo bu kän şu wagt jamaada meň bir dost oglanlarymdan-da bar, şolar ogullyk beripdirler, şoň yzy narahaty, ýürek gynanç, şol adam muhtelep ýagdaýlara gelýär. Meň-ä nesihatym, men her kim öz gowudy. Ahun-da, Şerigat boýunça. aýal Gulak as, doganynyň ogly. Gulak as, han oglan, jogaba gulak as, men saňa aýdýan başdan ýaňy aýdyp bereýin. Bolýamy? Gulak as. Onam indi gelipdir bir ogullyga alypdyr. Bir adam bir ýerde ogullyga aljak bolsa, çe gyz bolsun, çe ogul bolsun, aljak bolsa üç zady derňemeli. Awwala şu oglany aldamaly däl. Sen palanyň gyzy, palanyň ogly diýip dos-dogrujagyny şoňa aýtmaly. Ikilenjiden ne bar ahym? Şoň ýa tijildadynda da ne bar ahym dos-dogrujagyny aýtma şoň oglany aldamaly däl. Ikilenji gürrüňde şol oglany änänekem bar ahym ene-atasy belki öweý enesi ölse şoňa miras ýetmeýär musulman dogan. Indi bilýäňmi? Şol oglan bar ahym Alla bolýa dogrusyny aýtmaly. Şu öli ahada bar ahym näme etmeýär? Şol oglan miras ýetmeýär, bärde ene-atasy bir zat berjek bolsa, zat etjek bolsa, berse başarýar, ölmeden öňünçe. Emma ölenden soňram ol oglana miras ýetmeýär. Üçünji gürrüň seň gürrüňiň indi. Üçünji gürrüň şi mährem, namähremlik bar, şuny dogrulamaly. Nä bir hamana aýal dogandan alypdyr-da şeýdemi? Aýal dogandan alan bolsa, hop bula hamana ogul bolsun, gyz bolsun, zenana mährem bolýar. Kime namährem bolýar eger gyz bolsa? Adamsyna namährem bolýar. Onça adamsynyň aýal dogany, adamsynyň hulasa nänesi, şoň bir mährem şuny eňdir, emdirmeli, tä kişi gyz oglan ulalanda näme etsin? Adamsyna mährem bolsun. Ýogsam mana ine göze görnüpdir dokuz ýaş bir zat ýaşda göze görnende şu adadan namähremlik orta gelýärde külümi saklamak dogry bolýar. Ýa aňyrdan alanlar näme bolsa oglanjyk bolsa. Oglanjyk bolsa adamsynyň tarapyndan alnypdyr diýeýinle. Adamsynyň tarapyndan alnypdyr. Indi mana ho oglan ulalyp ýa bir erkek adam gelip ýa munuň muşkili ýok. Keseki-de bolan ýene bir zat-da bolanda. Emma ştada şiýaňky şol oglan tarapdan mana hem ýaňky zenana badandy. Şol şo tarapdan emdirip mana hem şu zenana mährem etmeli. Ýogsam, saklasa saklar, sogabyny alar, ýöne ýaňky zatlara raýat etmese, oň yzynda ulaka bir günäkärçilik bar. Ýene bir soragym bar Hunede. Hawa. Şu bir är-heleý, är-heleý bile zenanasy bile äri hammama girme bile dogrymy dogry dä? Ha, irady ýok bal diýip, irady ýok. Irady ýok, he? Ha, irady ýok. Bolýa, eliň agyrman sag bol. Bolýa, salamat bol. Salamat bol, Bolýa, salamat gara bol. bol. Hop, ýazgylara da baraýdy-da. Ýazgylara baraýdy. Näme diýip durlar bolaýdy. Hawa. Bir diýipdirler, peşew. Gaýtýarmyka diýip barahyň weswese bolýar diýipdir, bilýäňmi? Ol peşewiň hakynda men owal beren gürrüňim bar, inşallah ony story edip goýaryn. Allah nesip etse. Hop, açyklap berdim, şo taýda inşallah gürrüň gulak asarsyňyz inşallah. Bir musulman doganymyz diýipdir, men bir hektar ýer ekýän, ýerden çykanda öz garyp günüm özüme, men diýipdir, üşür berip bilemak diýipdir. Ýok, musulman dogan, sen munyň ýalňyş. Sen o üşür bermeseň, garybyň hakyny, malyň goşdurdyň, külli malyň näme çykan bolsa sen şo durşuna muny haram etdirdiň, musulman dogan. Sen şu wagta çenli edinşiňe toba et, geçen näme üşür bermedik bolsa hetmen üşür bergin. Sen Hudaýa bak sen, bana hem Allah berse guluna getirip goýar ýoluna diýipdir. Sen Hudaýa dogrudyr. Belki sen şu günüň şu daryň direňlik şu zatlardan sebäp bolýar. Pygamberimiz diýýär-de, haýsy bir mal heläk bolsa, şoň zekaty berilmekdir diýýär. Bu-da ýeriň zekaty ýaly bir zat musulman doganlar. Onda şu taýdan ýeriňden her näme çykan bolsa, garyplaryň hakyny juda ediň. Sen soram garyp galýarsyň, saňa soram millet baragyň üçür zekatyndan berer, Hudaý tagala seni ýetirer. Beýle bir günäkärçiligi etmeli däl. Şirkiň hakynda towzih ber diýipdir. Hany şirkiň hakynda şo towhidiň gürrüňini goýaryn inşallah. Şonda gürrüň kän açyklanar inşallah. Tada zenana bilen düşekdeş bolmaklyk hakynda sorag edipdirler. Ki şoňa bir aýa hetdi endazy barmy? Musulman dogan dykgat ediň ode. Her kim öz zenanynyň ýagdaýyny özi gözlemeli. Jany sag, keýpi kök bolsa, Adamsynyň tarapyndan isleg bolsa, hetmin şoň islegini ýerine getirmeklik gerek. Elbetde, niýe aýdanda, adamsy-da zenanasynyň ýagdaýyny gözlemeli, ýagdaýy näjire, jan saglyk taýdan bir myman gidip gelip dur, ýa bolsa mala hem sen bir suwa düşmeklik daýy etmeklik bir kyn ýagdaý bolýar. Ha, sen şo suwa suwa düşse biz erkekden saňa satjak. Olaň bar saçy gurymasy zady etmese olaňam bir derdi-ser. Näme sen myman geljek bolup dur. Myman gelip dur, öz saçy bilen oturmaklyk, zat etmeklik şoňa ulakam bir zulum da bilýäň ulakam bir zulum. Oň şo taýdan iki tarap diýen wagtlar derňemeli, şo öz gerek zatlaryny derňemeli, şo torda bir-birini raýat etmeklik gerek. Elinden näçe mygdar gelýän bolsa adamsynyň gewni görsün musulman doganlar. İnşallah inşallah. Munazara şu üç tane bolan munazara ondan başga heniz munazara bolmady. Bäde musulman doganlarymyza nesihat berilende saňa näme diýip aýtýar diýýär-de. Men etjek diýip aýtýar diýýär. Musulman dogan dykgat ediň ode nesihat berjek bolsaň bir derňemeli ýagdaýlar bar. Çebe sag bolýar, nagadar bolýar-da biziň nesihat bermekligimiz wagtynda düşmäni biz Hudaýa kömekçi bolmadan bäri şeýtana kömekçi bolýarys. Şeýdip bileň aýdýan görä, nesihat berjek bolsaň bir näçe bir derňemeli ýagdaýlar bar. Awal başdan-a şu günäni edip durka, heý, beýtme bu günä diýmekligiň özi bu bir dogry däl. Şol wagt o günäni edip dur, günä haýsy bir günäň özünde bir Hudaý saklasyn şeýtany keýfi bolýar, oň bir lezzeti bolýar. Şu günä edip duran adama baryp sen höýt beýtme diýmeklik günäkärçilik diýmeklik şu bir dogry zat däl, şu şeýtana kömekçi bolmakdyr. Bu bir gürrüň. Ikinjiden-de, Nesihat berjekmiň? Jemde nesihat berme. Nesihat berjäň fazihat bolar. Jemde nesihat bermek näme ryswaçylyk-da. Sen bir ýekeligini gözle. Oňam şon ýalak jemde nesihat berseň, bu-da Hudaýa kömekçi boldugyň däl, şeýtana kömekçi bolduň. Üçünjiden-de nesihat berme bolaňda bir uçak bir edep-ehtiram gerek. Tarap bilen bir aragatnaşyk aç, bir hedýejik ber, bir süýjülik et, bir salam ber, bir muhabbet kökedi özüňden. Ony soram bir ýekeliginde palan däde, palan kaka, dost-ýaryň bolsa eşit, sözüň bar, sözüň ýerine görä jurlap-da, bir aýtjak gürrüň bar dost, kyn görmeseň diýip, şu suratynda bar nesihaty orta oklamaklyk gerek. Ony sen şu zatlara raýat etseň, sen boluň diniň kömekçisi. Bu zatlara raýat etmeseň näme bolýarsyň? Şeýtanyň kömekçisi bolýarsyň. Onsoň şu zatlara raýat ede-ede, Dogry surata bara-bara ýene-de saňa näme diýse, Ýok, gardaş, maňa hiç zat diý. Men jennet tantama diý Hudaý Tagaladan. Hudaý Tagalaň hökmi, ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak öz jaýynda parz-y aýn bolýan wagty bar. Sen-de ötüren gördüm, men-ä bir ýagşy niýetli adam diý. Etseň-de özüň bilýäň, etmeseň-de özüň bilýäň. Oňa şeý diýip bara hem hoşlaşyp gaýtmaly musulman dogan. Baraýly kitabyny. Kitada bilýän kamadyň hakynda sorady. Men kamadyň hakyny geçen jelse gürrüň beripdim, bir göreýin dostlar tabşyrar. E şony bölek bölek etip. Salam aleýkum. Alhamdulillah. Gowmy halyň? Sady boluklan. Haýsymy sorag edeýlik? Men bilmedim haýsy uçaga geleni, özüň oňşuň da. Aýda, aýda, aýda dostum. Hä, boldy, gaý gözüňe döner. Ahun däde. Lan. Ee, men bir hemsaýam bar. Men hey küçük tutýan. Küçügüm bir nade beýgelýär. Meselem bir ýaşy ýa iki ýaşy, soň o derman bolup öldürýär. Hawa. Mutmenem öldürenden soň hiç çekiyem ýok. Öyle hatda şu e, bir 15-20 gün öňüşek hatda dükdürem äkitdim. Teşhis geldi ki meselem şu säm berilipdir. O, şuň günäsi nähili bolýar, nähili bolýar şu? Musulman doganymyzyň itini it tutýan şekilli it udasa öýe gelip bolýan wagty bolýar, mal garaň bolýar, Hawa-da şo-da. Ha, osam şo derekli bar, it tutanda Hudaý saklasyn hem saýasy tem berip bir zat öldürýän şekilli şu hem saýaň eden iş günah kebire, ol okan bir günäkärçilik. Bir zat bolsa kyýamat gün goňşudan diýýär-de, goňşyny pygamberimiz şygadar tabşyrypdyr, şygadar tabşyrypdyr, Hezreti Jibril aleyhisselam şygadar maňa aýtdy diýipdir, Eý şu goňşy-da adamdan miras aljak-ow diýipdir diýýär. Şygadar haky bar şuň ýaly. Hatda pygamberimiz diýipdir, Nauzubille, zyna nagadar ulakan günäkärçilik. Zynaň günäsi ulakan günäkärçilik, emma bir adam nauzubille öz hemsaýasyna şeýle bir telekeçilige barsa, şol adama on däne zynaň günäsi bar diýipdir. Onam bu gün gelipdi hem saýaçylykda ertir kyýamatyň goňşusam bolupdyka. Şu suratynda Hudaý Tagala hem boýnuňa borç goýupdyka. Gelipdi hem saýaç bir malyna, janyna zerer bermeklik bu bara hem Hudaý hakkynyň günah kebire. Bir adamda şeýle bir ýagdaý bilen gitse bara hem heý güman etmeýän imanly gitsin bir adamda. Şoň bular günah kebire mutlara. Ýöne sen bir zat et, etýäňmi? Sen bir zat et. Sonra maňa direktime gel, men saňa bir doga öwredeýin. Inşallah Hudaý Tagala seni Şemsaýaň şerinden gorýar inşallah bolýamy? Ah, ahun näde eliň agyrmaz. Ahun näde men be irräk bir 5-6 däne towuk aldym Keraldan. Bu towugymam ennem dagy Tehrana bir gyzamka gidipdirler. Bu towugymyzam onuň alamyna gidipdir. 5-6 däne towugymam bermedi ahun näde şu. Meňki diýip durdy. Hatda filmler dagy ýetdi. Ol filmim bar, guşumda. Şu film ne? Özüm satyn aldym. Falan taryhda. Direktden sen maňa peýam ber, men saňa bir doga öwredeýin, pygamberimiň Allah Tagalaň özi öwreden dogasy, pygamberiň özi öwreden dogasy. Hudaý Tagala seni şoň şerinden goraýar inşallah, bolýarmy? Ahun näde eliň al. Ahun näde? Ja. Biz Tehranda şumalda işläp berdik. Şu oglanlar bilen şam iýip durlar ene bir nähse görkezsem. Şulara bir haýyr doga atyp berjekmi? Ya Erhamer Rahimin, Ya Mucibet Ya Semî Amin. Allah'ım amin. Berahmet ki. Onu garamadym. Eliň agyrmaz ahun däde inşallah toýuňa baraýly. Bolýa bolýa. Waleýkim salam. Bolýa bolýa. Hawa han oglan sen aýda. Ussat, şu meň soragym şu özde. Ikindiden soňra ikindi namaz okaýaň-da, öýe gaýdasyň gelmeýär. Metjidiň içinde oturyp Kuran okyp bolýarmy? Hudaý sana berdi-de, beter gowy. Ha. Ýo, düýn öňňin bir birine äkitdim, laýwlaň biriniň içinde Kuran ýok, bol okyp okyp bolmaýar diýdiler. Men-de ussatdan bir soraýyn-da şuny diýdim. Sen äkitdim. Birçe gürrüň bar. Birçe gürrüň bar. O da şu ikindi bilen agşam arasynda o gadym zamanda biziň lamp-pampamyz ýokmyş diýip, gözüň zeýif etýär diýen gürrüň. O zamanda lamp-pampa oň o ref bolugurlar. Şony aýtjak bolandyr o. Ha, dogry, dogry. Gözüňe dönen bir sorag şokdy ahun näde, ussat. Bir haýyr doga etdim, tamam onda. Men seniň live-yňda zol ahun näde, şuma ba men seniň live-yňy gözläp ýatyn. Salamat boluň. Allah kabul etsin. Doga edin Hudaýdan bizi kabul etsin, soňra iman etsin. Inşallah, dogadadyr. Dogada bol ahun näde. Sagaman gije haýyr. Inşallah dagy etsin girer. Bolýar. Salamat. Agan nagadar biz ahun mollada kemçilik edipdiris diýenler bilýär milletiň hakynda. Agan o türkmen doganlarymyz diýenler. Her ýerden sorag edip, gara şu dine görä ýaşajak, yslama görä ýaşajak. Nagadar gawy şunýalak soraglar, jogaplar bütin mesjitlerde, bütin jumgalarda, bütin bir şypar bir goýlup dursam hiç kişi bilýän. Agan nagadar bir kemçilik edipdir şu zatlar hakynda. Allah taala maaf etsin. Bir göräýeli bir tane näme diýerler. Subhanallah. Jergelanda diýen bir mesjit bar şekilli. Her gaty öz namazyny okaýar diýen. Bu da näme şu häki Osmani Wahhabiň gurundyr da. Allah taala haýyr etsin. Wagan şi ihtilaflary aýyrmadan üçin bar hem behterin ýol. Ýekeje bir ýol bar. Hanefi mezhep da. Şo özi hany mende jogap beren soraglara Abdylla ahun Mufti Merdan hem jogap berýär. Hop biziň aramyzda bäzen balapaýym bolýar. Belli bolýar biriniň kepsary ýalňyş da. Belli ýa men ýalňyşyp ýa ýalňyşypdyr. Şo näme biz hany mezhepden kepleýär. Biz öz jübimizden fetwa beremzok. Biz öz aklymyzdan fetwa beremzok. Bilmeýän zadymy nälekem bolsa ýazyp goýdum. Bilmeýän bolsam nälekem doňňuzyň kalbyny Adama çatmak dogrymy? Men bilemak-da, bilmesem bilemak diýdim. Muň utanjy-da ýok, zady-da ýok. Ondan üçin bütin musulmanlaryň şu Türkmenistan yhtilaf bar-a, şuň hemmesi mezhebe durmaklyklykda. Bar ýogy şo. Mezhebe dursaň bar-a, kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Hemmesiniň jogaby bir çykýar. Hemmesiniň jogaby bir çykýar. Bular näme diýip gelmeýär onda? Şol şola awa bir zatda aýdypdyrlar, bir zatda diýipdirler, ämin diýipdirler, kabul bolsun diýipdirler. Şu kefini öwrüp almadan çekilip bara gynanakda şeýle gelibilmän boldy. Nagadar zulm eke biz ahun mollala millete edip durus gynansakda. Bu taýda musulman doganymyzyň biri diýipdir ki men hatmy Kuran okydym öz içer maşgalamyň bir saglygyndan çüri. Men dogasyny bilemak diýýär. Dykgat ediň musulman doganym göze hatmy Kurandan çüri doga etjek bolsaň ýa haýsy bir biraz nefil namaz okyp dursaň, Kuran okyp dursaň, biraz bir ýetime sadaka berip dursaň, Alasa oturyp tesbih sanap dursaň, salawat iberip dursaň, haýsy bir haýyr iş edip dursaň, şoň sogabyny bagşyjak bolsaň, muny bir kyn zat däl-de, eliňi serýärsiň göge. Allah Tagala näme mukdar öwüp bilýäň? Ýa Allah, ýa Kerim, ýa Rahim, ýa Alim, ýa Şekur, ýa Alimel gaýbi we şehade, ýa Erhamer Rahimin, ýa Mujibed da'wat. Bu Kuranyň başynda Huwallahul-lezî lâ ilâhe illâ huwer-Rahmanur Rahim diýip 99 tane atma Hudaý Tagala. El-Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Muheýminul Azizul Jebbarul Mutekebbir El-Halikul Bariul Musawwirul Gaffarul Kahhar gidiber-de. 99 hemme narseden men ýa. Şoň näçesini aýdybilseň aýt. Hudaý Tagala bolsa Ýa Rahman Ýa Kerim diýip, oňa yzyndan salawat iberýär. Allahümme salli ala Seýidina Muhammed we ala Seýidina Muhammed. Seýidina aýtmasaň-da aýtma. Şol namazdaky salawatyň Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Boldumy hawa? Ýa Rabbi Allah, şu okaýan Kuranymy owala, ýa hem şu beren sadakamy, ýa şu bilmän iberen salawatymy, haýsy bir haýyr iş edip dursaň, ýa Allah şu menden fazlyňa sal, Keremiňe sal kabul et, ýa Allah şoň sogabyny awal bolsun pygambarymyzyň ruhuna. Jemi hemme pygambarlaryň ruhlaryna, şolaryň ýaranlaryna, şolaryň zenanlary ki şolar bilen bolupda imana geçipdir. Tamam ýa Allah ölüp giden adamlar, diri adamlar, hasdan has enemiň ruhuna, kakamyň ruhuna, dädemiň ruhuna ýa Allah bagyşlaýan, şuny ýa Allah kabul et, ruhlaryny şat et ýa Rabbi Allah, günälerini maaf et ýa Rabbi Allah, Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed kabul bolsun diýip ýüzüňe tutýarsyň. Şuňa diýerler Sogap bagyşlamagyň bar hem tertibi şi. Muňa ahun da gerekýär, molla da gerekýär musulman doganlar. Oşa dogrusynda kemiň arasynda bir zat diýende görä hatymy okaýan namazyň, etýän haýyr-hasenatyň sogabyny diňe ene-ataňa bagyşlasaň-da şo barýar, bütin älem musulmana bagyşlasaň-da şo barýar. Ýa sen mana Hudaý sen seň okaýan Kuranyňa müň sogap bermek bolsa, sen şol müň adama bagyşlasaň-da her gaýsyna müň barýar. Onda maksady ýene müň barýar. Onda aýtjak bolýanym, sogap bagyşlamakda bahylçylyk etmäli inşallah taala. Hop. Ýa Rabbel alemin. Näme diýipdirler? Bir musulman dogan sorag sorapdyr. Haýsy bir ýagdaýda Bir adam başga bir adamdan jamaat ymam bolup başarýar diýipdir-de. Günah kebiresi bolsa bolýar. Dykgat ediň musulman doganlarym Ol günähleri ki biz etýäs ýa etigady ýa emeli. Etigady eger bir adamyň kemçiligi bolsa ki pygamber hazyr nazyr diýip duran bolsa, öwlüýada ýetişýär diýip duran bolsa, her ýerde çagyrsaň senden habarly diýip duran bolsa, ol adamlaryň yzynda namaz okamak dogry. Emma haýsy bir adam, Hudaý saklasyn, günah kebire, takgan hereket. Bilmeýän şoňa meňzeş tohugy basargylýar muň ulamalar muhtelif hökümler beripdirler. Tam meýiti kesipýär. Bilmeýän haýsy bir iş edip kesipýär. Ol adamlaň yzynda namaz okymaklyga ejaza bar. Başarsaňyz gowrak metjide gidiň, başarmasaňyz o derekli metjitden namaz jamatdan galmaly däl musulman doganlar. Musulman doganymyň dädesi ahun bolmaly. Ol ahun aga ezýet beripdir, metjitden muny ürküzipdirler. Agydasy-da bir däl diýýär. Agydasy ýaňky ýalak ýagdaýlarda bolsa, metjide barman bilen günäkärçilik ýok. Bärki zatlardan üçin bolsa, onda dogry däl, hetmi metjide barmaly ýöne. Bäde namaz näme üçin namaz kal? Sorag mefhum däl musulman doganym. Selläň hakynda sorap durlar. Şuňa alaka diýerler-de. Şu alakany sallamaklyk hokmy näme? Nagadar sallaýarlar, nagadar sallamaýarlar. Onda gyz musulman dogan selläň özüni durşunyň özi mustahap şey. Ýagny etmeklik sogap, etmegiň günäkärçiligi ýok. Bütin adamlar-da geýip bilýär, fakat ahunyň geýmeli diýen gürrüň-de ýok. Her kim geýjek bolsa sende geýibermeli. Pygambaryň bir mustahap amaly sogap musulman dogan. Tijanul arap diýipdir pygamber. Araplaň täji diýipdir. Biziň-de dinimiz şu araplaň üstünden gelgili, bize-de täç boldy. Onsoň muň hokmy mustahap, yzyndaky alakaň-da hokmy şoň içinde. Bir adam etse, öz mustahap sogabyny alar, etmände bilen mundan hakynda hiç bir günäkärçilik ýok musulman doganlar. Elbetde bir zat bar ki, eger haýsy bir ýerde sen şu alakany ýa-da muňa alakany sallamaklyk töhmet getirjek bolsa, hulasy sen başga bir jamata meňzeşjek bolsa, şol ýalak ýerlerde töhmetden gaçyp-da ýygnamaklyk gerek musulman doganlar. Agaýet Towlidi Mowla Gureşi dost indi men seni gurjak ýa gardaşym. Şul äwwel häkiden bäri men saňa häk edip gelişim bu bolmandyr seňki. Indi menden gyn görme, internetiň zeýifmi? Haýsy bir ýagdaý men bilmedim. Ha. Görelim musulman doganym gelebilýärmi? Sagat da näçe boldy? Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam wa rahmetullah. Molam gowmy? Ahun näde gowy dämi? Elhamdülillah gowy. Sag bolmy? Sesim gelýärmi? Sesiň gelýär hawa. Jan mollam, soraň bolsa. Şe Hazreti Muawiýe bilen Hazreti Ali urşupdyr da, şoň bar ahyryn nämäň üstüne haýsy hak diýip, haýsy bar ahyryn dogry etipdir, urşupdyr, şony soraýan men. Musulman doganymyzyň soragy Hazreti Ali razyýallahu anhu bilen Hazreti Muawiýe razyýallahu anhu hakynda soraýar ki, şolar urşupdyrlar, haýsy hak, haýsy nahak diýip. Awala şuny bilmeli ki, sahabalar, pygamberiň ýaranlary, Aleýhissalam, Allah Tagala Kuranda Radyýallahu anhum, men şolardan razy diýipdir. Onsoň olaň bar hem ikisiniň-de jennetiligine hiç bir şek ýok arada. Ähli boýunça ähliniň agydaşy sahabala ba mes'uliýet jenneti diýilýär. Ýagny bäzden beýle bir hata ijtihadi bir zat bolupdyr, hulasy sahabalaň jennetiligine Kuranyň hökmüne görä we kulle wa'adallahu husna hiç bir şek ýok. Şu bir gürrüň. Ikinji gürrüňde Hazreti Muawiýe razyýallahu anhu bilen Hazreti Ali razyýallahu anhuň arasynda bolan gürrüňde jeňgi Siffeýn bolýar hulasa, jeňgi Nehrawan hulasa şuny men şol şu aralarda bolýar açyk goýanym. E şondan soňram bolýar hawa. Jeň bolanlarynda olaň ikisiniň-de niýeti hakmyşdyk. Ikisi-de nefsden çürim dämişdik. Ikisi-de maly-melandan çürim dämişdik. Belki Hazreti Osman razyýallahu anhunyň şonda Hazreti Osman razyýallahu anhu öldürýärler. Şony öldürenlerine şoň gatyllaryny gysas etmelimi, şu wagt etmelimi ýa geljekde etmelimi? Hulasa şoň üstünde gürrüň bolýar. Olam şoň mebnasy bilen hulasa aralarynda hulasa oňuşmany, bir zatdan soň hulasa jeň bolýar bilýäňmi? Onda sen şu taýda Kurana baraňda indi bir akyly taýdan bir sorag gelýär-de, hiý boljak zatmy? Iki tarap imanly, o tarapda pygamberiň ýary, bu tarapda pygamberiň ýary. Iki tarap imanly bola-bola birine gylyç çekişmekleri, ölüşmekleri bolarmy? Kuranda Hudaý Tagala bolar diýipdir. Nirde? Dokuzynjy aýat, Sure-i Hujurata barda oky, Ve in taifetani minel mu'minine iqtatelu. Eger iki imanly ady taýfa ursalar diýipdir. Näme etmeli? Faslihu beýnehuma, orta sulh getir diýipdir. Pes onda iki däne imanly taýfa bola-bola uruşmaklyk Kuranda geligli, onam ikisi-de bar ahim, şol hakdan jüm urşupdyrlar. Emma hak haýsy bilenmişdik bilýäňmi? Sahabalar iki şo zamanda ýaşap gelenmişdikle, şolaň hakynda üç güruh bolupdyrlar. Bir güruh Hezreti Muawiýe bilen bolupdyr, Bir güruh Hezreti Äli bilen bolupdyr we bir güruh-da ortada durupdyrlar, nämedigini bilmäpdirler. Ta nahaýatyn jeň tökenýär, wagt geçýär, zat etýär. Soňram belli bolýar ki, hak Hezreti Äli razyýallahu anhu bilen çykýar. Şo suratynda şu gürrüň näme bolsa şolaň öz bolan gürrüňi, awwalky paraň soňkulanjy aýatynda Allah Taala näme diýýär? Tilke ummetun kad halat, olar bir jamaat eke geçdiler diýýär. Leha ma kesebet we lekum ma kesebtum. Olar näme etse özlerine üçin, siz öz näme etseňiz özüňiz üçin, we la tusaluna amma kanu ýamalun. Olar näme etseler, siz ondan soraljak ýa diýýär. Onuň üçin daýy sahabalaryň arasynda haýsy bir gürrüň bolupdyr, jeňgi jemel bolupdyr, şuňa meňzeş şuny ýaly jeňler bolupdyr. Olaryň hakynda bular taryhynda bolan gürrüň. Kuranyň şahadat bermekligi bilen şolar jenneti taryhyň gürrüňi bilen biz hiç haýsyna dil ýetirmeýäris elbetde Hak Hazreteli bilen hemmesi marahym şu suratynda Hudaýa tabşyrypdy marahym onuň hakynda dilimizi saklaýas teleke zat aýtmaklykdan. Boldumy mollam? Boldumy inşallah? Başga soragyň barmy? Sesiň gelmeýär. Gitdiňmi näme? Hak göreýli. Depeden gaýtsak çatlanak, etekden gaýdaýly belkem bular çatlar. Ýa samadym. Wagtymyz da bolup barýar musulman doganlar. Hawa, 2 sagada golaýlapdyr. Assalamu aleykum. Pälwan, hiç haýsynyň sesi gelenak. Sesiň barýarmy? Hop, dikkat ediň, musulman dogan hil bana bes bolulmändu, biri selefden sorapdyrlar. Selef alaňda, selefiň ýerine pul almaklyk dogry däl. Arpa selef alypdyrsyň, bugdaý selef alypdyrsyň. Ýa tüw bolsun, haýsy bir zat bolsun. Şoň diňe, ýani barahym, şoň özüni bermeli. Muňa barahym pul bermek dogry däl ýani. Pälwan, kepläberiň, sesiňiz sesiňiz gelenak. Näme diýipdir? Hop. Assalamu aleykum. Selamu aleýkum. Ha gelýär şu. Sag aman otyrdyňmy? Gawmy, gawmy han? Hawa janyň sagmy? Jan aýt göräýin. Alhamdulillah. Jan garagöz aýda. Mufti sahip sesim barýar. Aha. Kök gurgun Hudaýa şükür gawmy özüň. Bir sorag Mufti sahip. Kök gurgun elhamdülillah. Göze şi menzili mer kitap menzili mer kitapda Sefi siýe çarda bir patyşaň bir dessany bar. Ohm şo dessanda şi jan alýan Yzraýyl şi Melekel Mowt şo dastanda ýazylypdyr. Şo muga göze görünýän. Musulman doganyň soragy Hezreti Yzraýyl aleyhisselamyň üstünde gürrüň. Ohm şi göze görünýän Yzraýyl haýsy wagtdan beýle, haýsy pygambaryň wagtyndan beýle, haýsy kowumyň äkisinden beýle şi görmekden mehrum bolupdyr. Şuň Onsoň o-da aýdylyşyndan, şu suratyny barasyn şikaýat eden şekilli, Allah teberek we taalaň-da aýdylyşyndan, şoň barasyn şu suratyndan mundan beýläk başga sebäplere söýerin, saňa söýemerin diýip aýdylan gürrüň. Dykgat musulman doganlar, muňa Dastanhaý Israiliýat diýilýär. Bu gadym zamandan, yslamdan öňçäk bolan gürrüňler, aňyrdak bolan ýagdaýlar, olaň hakynda bir dogry delil, meddek ýok. Bir çarçup bilen bolýar. Üç däne ýagdaý bar şoň hakynda. Nagadar aýdylýan zatlar yslama ters. Ony kabul edilmeýär. Şu ysraýylyýatlaň, yslamdan öňçe aýdylýan gürrüňleň yslama ters ýerleri bar. Nagadar zatlar-da bar. Gülüm bar ahym bir yslam taýdan keplenmäpdir. Ýagny belli de nämeligi. Oňa keplenmeýär, kabul edilmeýär, red edilmeýär. Nagadar zatlar Kuran sünnete mutabyk bolsa şony, ony mana nagyl etýärler. Biziň aýdýan gürrüňde şol, şu aýatda men-de okydym. Oň aňyrsy ki, haýsy patyşaň wagtynda bolupdyr, ony men-de bilemok gardaşym. Bu şu hätde okyp gördüm men, oň galanlaryny men bilemok. Hawa. Jan. Ýok. Ýene bir sorag. Zenana 1000 bir aýtsyn. Oň Mufti talagyň sahib ýene bir ygtyýary sorag. erkek bilen. Oňa repti ýok. Şi eger erk adam zenanany üç talak aýdandan Sorajan. soňram hop talak bolýada. Ohm şo zenana eger şo kefi aýtsa erk adamdan juda bolýamy ýa bolmaýamy? Ýene bir sorag soraýyn. Ha, sesin dawudan gelenak. Hazreti Şu Hazreti Hydyr Aleyhisselam hakynda Hazreti soraýar. Hızryň Dirimi, hakkynda. dir Şu däl. Hazreti Hızr şu Dikkat öde, şu hakynda dünýeden ulamalar şol ötüpdirmi ýa Sadr Hazreti İslamdan bäri Isa ýaly tapawutlaý bar. bir form asmana Öldi uruj diýende de edenlerdenmi? bar, ýok, istisna bolup dir diýende de bar. Mular iki tarapda ulamalar bar. Bu bir agideti mesele-de däl. Biri öldi diýen bilen günäkärçilik bolanak, Hazreti ölenak Hız diýen bilen günäkärçilik bolanak. Hawa. Ymam Rabbani rahmetullahi öz mektubatynda diýipdir, şol hudaýlykly bende Allaň welisi sanalýar. Gaty bir gije ýalbardym Hudaý Tagala, Ýa Rabbi Alla şular dirimi, ölümi diýip, bilýäňmi? Hyzyr Elýas da, bular iki nefer, bilýäňmi? Hyzyr Elýas diýerler ahym, iki nefer bular. Diňe Hyzyryň gürrüňini bilseň, Hyzyryň gürrüňini edýärler, iki nefer bular. Onsoň şonda diýýär, gije diýýär, dişime ýürtdi, ikisi diýýär, şeýle şeýle biz öldük diýip aýtdy diýýär. Ýöne Allah tebarek we taala kime hamana bar, haýsy bir bendäniň işini dogrulajak bolsa, biziň üstümizden dogrulaýar diýýär. Şu perişdeler barda şeýle dälmi? Fel mudabbirati emra diýip sure we naziatda perişdeler Allah taala emrine işleýär. Olar da Allah taala emrine görä, şoň indi bu dişiň gürrüň da. Kime Hudaý taala işini dogrulajak bolsa, biziň üstümizden dogrulaýar diýipdir. Şu taýdan Şu hakynda şu hetde şol öldi diýen adamdan delilleri güýçlüräk biziň tahkygymyza görä. On bir ölen ak bir zat diýende bir türkmen ýa çagyryp berende de bar. O da külden barahym bir şerigat boýunça dogry. Şu orta miýana şol bar, şu agyda şu forum şu marahym gabyla kabul biziň ýanymyzda. Boldy inşallah. Salamat. Wa aleyküm Özüň huruşyragy bolýar. Semenu hakynda sorapdyrlar. Semenu diýip şu ýokary bakalarda bir zat bişirýärler da. Ol bişirilýän zadyň biri da. Ilatly zat da onda bir ilata sogap bar diýen gürrüň ýok. Ýa başga gürrüň bar diýen gürrüň ýok. Semenu da başga bir bişirilýän zatlaryň biri. Her bir adam niýet edip bişirjek bolsa bişirämeli. Şo suratynda bir ilatly zat da. Hatmy Kuran desi jemi dogry däl gardaşym her kim özi okymaly. Hatmy Kuranyň özi desi jemi de dogry däl. Şo suratynda bar ahym. Saňa diýsem bar ahym duasyny da desi jemi etmek dogry däl. Bir zat bar ýöne özi desi jemi dogry däl diýýänim şu bir kanun etmeli däl-de. Şu atamany meň öýüme bir bäş nefer bolup gelipdirsiň. On nefer bolup gelipdir. Aman Allahym gel hatmy Kuran edäý. Ittifagy bolsa bilýäňmi? Ony muny çagyrma ýa ýene bir zat ittifagy bolsa. Şuny ýaly bolsa ijazaty bar. Emma ony kanun edip çykarmak dogry däl. PUBG hakynda dogry däl. PUBG dogry dälini gürrüň ýok. Eger muziki bar-da bolsa dogry däl, muziki ýok-da bolsa dogry däl. Bekýän belleýän-de bolsa dogry däl, bellemeýän bolsa dogry. Şonda näme ol bu külen muziksiz däl, ikinjiden wagtyňy betalat bilen geçirmeklik ýaly. Bir musulman dogan ene-atasy aýrylan şekilli. Sadaka berjek bolýar diýipdir. Puly ýetenak diýipdir. Şoňa bereýinmi ýok musulman dogan? Oňa zat bermek dogry däl. Men ştada bir soragy ýalňyşyp häs etdim bilmän galdym näme bolandygyny. Çün aýy gyrky ýüzin bermek dogry däl günä şerigat boýunça. Sen de günäkärçilige kömek boljak bolýarsyň. Eger ene-atamyň haýryna togap sadaka berjek diýip şu suratynda bar ahym bir ýagny ýetime ýene bir zada kömek berjek diýse ony ber-ä. Ýok aýy gyrky edip millet çagyrjak bolsa bir ýalyna ber. Pişrefti zendigiden çürim ýanyňda har-mohra bir zat saklamasaň bu-da horafat musulman dogrudan. Namazyňy dogruly namaz jamatyny dogruly. Zendigiňi dogrulamasaň gel menden sora sen şu zatlary. Semenu pişirmeklikde sogap bar diýen gürrüň ýok musulman dogan. Hiç kertop sogan ýalak-da. Kertop sogan pişirende sogap bar diýen gürrüň barmy? Ýok-da. Semenu-da şeýle. O-da pişirilýän zat musulman dogan. Feridunjan Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun. Jezakumullah. Hawa bir musulman dogan sorag sorapdyr ki üşür zekatymy üşrüm berip bilmedim diýipdir-de. Onsoň bärde sen şu wagt berýän sadakaň şu üşür diýip berýän. Hawa da dykgat ede üşrüň manasy hetden belli. 2 million, 3 million diý. Şo seň wajybatyň da bilýäňmi? On bärdek berýänleňi kime berseň, şoň hesabyny ber ber musulman dogan. Ýöne az bolmasyn, açyk şu mukdary ki belli etdiň ha, şuny dolsun musulman dogan. Wahhabilary Arabistan. Support etýär diýýärler. Muňa hiç bir şek ýok. Şu Türkmen sähraň özünde-de wahabile ýok däl-de, bar. Şola-da şo taýdan support bolýarlar. Ahun agalaň biri men hut şahsy özüm aýtdy. Ýöne adyny berme diýdi. Oň men diýdi Mekgä gitdim diýdi. Onam şo taýda diýdi bir iki gapdalyna Iranyň puluny goýupdyr, ortada şo durşy dolar maňa berip diýe falan hüjrä ber diýip aýtdy diýýär. Meni getirip diýe amanatdar edip berdim diýýär. Wehhabi wehhabi diýýärler, inşallah öwräkde onuň-da beýlesi bolar. Gaty bir teleke jemaatdyr musulmanlar. Wehhabiýet diýip duran bar. Bular ähli sünnetden de, ne akydada ne amalda musulmanlar. Goşda töwrekden saport bolýar, bilýäňmi? Töwerekden ola many taýdan kömek bolýar-la. Goşda suratynda bar ahym şola, ýani bar ahym näme diýeli. Eller giň da. Metjit saljak bolsalar, hüjre saljak bolsalar, ýene bir zat etjek bolsalar dykgat etseňiz bar ahym biziňki ýaly her aýda 15 günden bir zatdan kömek etdiň diýip ola başa ýazyp berenakla. Ola töwerekden saport bolýar musulman doganlar. Kepderden zekat ýok gardaşym. Kepderden zekat ýok. Hop. Wede karment bolsa zekat bermelimi diýipdir-da. Bir wede muňa hakynda jüdägene gürrüň berdim ki owal. Muny story goýaýyn. Ikilenji jelese şi hacking hakynda-da. Porsiz pasokda karment ýeke karment. 4 million, 5 million, 7 million aýlyk alýar. Dogry iýip içip gezip ýer. Artan ýok bilýäňmi? Olara zekat bermek gerek. Ýa o bir 115 million näçe bolýar-da, 20 mysgal bilen-de sermaýaň bolmaly tam. Sen zekat berjek bolsaň. Hemen toly edýär musulman dogan. Hawa, bir adam eger nika etmek bolanda, gyz tarapdan wekil bolsa, ol oglan tarapyndan Umman ahim wekalat almanda nikany gyýarlar, soňra oglana aýdylanyny kabul etse boldugy. Muşkil ýok. Sada bir zat türkmençe ýazypdyrlar, düşünişmedim. Kesp derhap, ýagşyza, ýagşyzada görüpdir. Maksut näme? Biri dişinde başga bir kesbi görende ýagşyzada görüpdir, bärdäki bir ýagşy ýorgut-da, bu bir edafa zat däl musulman doganlar. Sada musulman doganym bir geň sorag sorapdyr-da. Biz şunuň jogabyny awwal-da biz berdik ki, şi aýdylyp duran zatlary näme diýip awwal aýtmapdyrlar. Näme diýip siz geleňize aýtýaňyz? Musulman dogan dykgat ediň we-de, awwal-da aýdylmaýan näki? Indi biziňki ýalak beter ýüze çykmaýar. Şon awwal fezaýy mejazy ýokdy, bilýäňmi? Habaryny bir-birine awwal giç barýardy. Hama şo şu Mowludhany iki bar ahim şi garabulakçylyk edip ýär ahim. Şo 40 ýyl mundan owal ştada bar ahim ýaňky Ustady Nazar ahim Mahri Galinjik Allah rahmet etsin benden şo zamanda şolar dikleşip kitap ýazyp siz şu alyp barýan ýoluň külli dogry däl diniňi dünýä satmak ýok ýok gününi aýdypdyr şo Kitap meň elimde meň öýümde bar iläli eken kime gerek bolsa men iberýän. Awul aýdylman duran aga. Ýöne owal habar giç barýar. Ýa şu şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly dogry däl diýende, şu Taýjan ahun merhum şoňa men şol muhtelef tagtyrlar owal iýmäpdirler. Barsa dadyk gaýdypdyr, bir zat aýdypdyrlar. Omar aga şoň aýdylmaýany owal aýdylýarmyşdyk. Ýöne bizre faragir dälmişdik. Ony şu taýdan bar ahym aýtjak bolýarym. Nagadar-da hä, aýtjak bolanlar-da bar. Ine rekim şu taýda mende juzwide bar ahym kitap bar. Jelal ahun tagsyrlary bar ahym 17 ýyl mundan owal hiç biziň şyň hakynda aýtýan gürrüňlerimizi aýada bir barmaly diýipdir şo. Şo suratynda bar ahym aýat üçin bolmaly diýipdir şo bende şo wagt. O şu türkmen ili arasynda sen aý 40 ýyly pişirelende gel garyba ber diýende razy bolanak şo haram diýipdir şo bende. Şo wagt aýtypdyr kim şony. Ýöne soram musulman oglan agram güýçli bilýäňmi? Agram güýçli biziň şu öz kötügimizde-de Baýjan ahun merhum bar ahy, şu aýat üç gün diýip aýtdy zenanasy aýrylanda. Bir welwele turdular. Emma soram şoň yzynda durmada gürrüň bar. Soram şoň yzynda durmada gürrüň bar, şoň yzynda durubilmäni şeýle basylyp basylyp, hulasa biziň nagly tagsytlarymyzda köpüsi hakykatlary bilýärler ki, olar aýtjak ýerden-de aýtjakdan içeri kän ýöne bir mugyýet gözleýärler. Mugyýet bolmany mundan-da beterräk bolamasyn bir zadrak bolamasyn diýip, hulasa şyparrak bolup gaýdypdyr dagy ynanakda. Indiki aýdylyp dur, şuny gadyr bilmeklik gerek inşallah taala. Bizem şu wagt aýdamda nagadar görgür turdylar bilýäňmi? Nagadar gürrüň turdylar howwa. Başga bir din getiren ýalak bolduk emma inşallah taala hakykatlar ýüze çykyp barşyda inşallah taala. Musulman dogam ýaňy diýipdir ki asgyraňda Elhamdülillah diýmediň. Ýaňy men asgyrdym men bilmän galypdyryn. Asgyryp meger asgyran bolsam Elhamdülillah diýmedik bolsam onda ýalňyş mende. O men ýalňyşypdyryn baýt Elhamdülillah diýmedim. Eger asgyran bolsam men asgyran da bilmän galypdyryn. Hawa. Heýwanaty wehşini şikar etmeklik we satmaklyk mezhep boýunça musulman doganlaryň hiç bir muşkili ýok ýagny. Saç ekmeklik, hawa, saç ekmeklik eger öz emmanyň saçyndan bolsa, amma sakgalyň edafa etipdir, edafasyndan alsaň. Ýa şoňa meňzeş başga bir ýerinden alsaň. Öz emmanyň saçyndan bolsa, irady ýok musulman doganlaryň. Başga bir adamyň saçyny hak etmeklik dogry däl ýagny. Ibn Arabi. Ibn Arabi diýenlerde iki nefer bular. Biri sofi, biri başga ulamalardan. Otam şol Ibn Arabi sufiň de öz hakynda ulamalar iki guruh. Bir srile bar, şony şol palan kitap, palan kitabynda şeýle gelipdir diýip bar ahim gaty-gaty şol manyny ýamanlaýarlar. Bir gürýez ulama ki, muhakkyk ulamalarda şolary tanýas biz. Ajaba Allama Şami rahmetullahi aleý şoň ýazmadyk zadyny ýalandan şoň adyna ýazyp diýä, iliň arasynda pagş edipdirli diýä-de. Şu taýdan marahym oňa dil ýetirmekde bar dilimizi saklaýly. Şon oň hakynda ertir kyýamatda bizden sorajak bolup duranok. Haýsy bir kitap, haýsy bir mekdepde bir zat bolsa şu kitap eger şo ýazan bolsa dogry däl. Emma gynansak-da ýaňky ýagdaýdan orta gelipdi marahym şony bihut ýamanlaýanlar hem kän. Käsine-de biraz soraýar, bir bihut zatlar soramaň. Köre belli gürrüň soramaly diýýär. Gulagyna biri ölende falan diýip aýtýar. Allahu akbar. Hudaý rahmet etsin. Bu ýa ölersiň ýa görersiň diýerleri. Jergeranda bir metjit bar diýýär. Üç täne ymam bar diýýär. Subhanallah. Ha, üç täne jemaat okaýarlar. Ha. Bu da boldy. Bir musulman doganymyzyň araby tutjak bolýan tutup bilemak diýipdir-de. Näçe ony tutup bilseň tut, galanyny inşallah kazasyny alarsyň inşallah. Hop, bu gürrüňdeki ýaň geçdi, Ahulla ol näme aýtmapdyr diýdi, o gürrüňi aýtdy. Guýyň hakynda dykgat ediň we-de guýyň hakynda ki nagadar fazlap bilen arasy bolmaly. Şo guýy bar ýa metri bilen gazýarlar. Şo guýyň hakynda-da laryň gürrüň däl ýagny. Lara öz butun ahym. Ýakynjak dogry bilen oňa siňip batanak. Emma guýyň hakynda eger tagamy zady beýläk geçse bar ahym dogry däl musulman doganlar. Tagamy geçmese irady ýok. Ýogsam 40 gadam. 40 gadamda fasla bolmaly kitabyň geçine görä. O biri dişinde birini gören şekilde o da ýagşy zat gördüm diýipdir-de, o da şeýdip aldaýarlar-da adamy. O zatlara etibar edip ýörmäň. Hop, bu soragdaky owal geçdi, telläň sallamaň gürrüňdi. Näme diýip, aý, kyrky, ýüzi ýyl dogry däl diýipdir-de. Dykgat ediň o-da. Näme diýip dogry däl? Dogry däliň illeti şu-da, kitaba göränlikden başga, başga bir gürrüň aýtjak bolýan-da. Bir sürü ybadatlar bar, şerigat boýunça şoňa wagt belläpdirler. Näme ýaly? Bäş wagt namaz. Farz araza, gitmeli farz haç, azan. Şulara wagt belläpdir şerigat. Bir sürü ybadatlar bar, şerigat şoňa wagt bellemäpdir. Indi şu wagty belli ybadatlar näme etmeli? Wagtynda etmeli. Sen şu azany öwünçä çekseň näme etýärler? Ýamaşadan çekdirýärler. Namazy öwünçä okasaň näme etýärler? Ýamaşadan okytýarlar. Näme diýip? Şu şerigat wagtyny belläpdir. Sen şu wagtynda etmediň diýip. Ne geçmäkä, ne öwünçä. Dogry şu wagtynda etmeli şol. Wagty belli ybadatlary dogry wagtynda etmeli. Emma nagadyr ybadatlar bar, şerigat şoňa wagt bellemäpdir. Äzümler sadaka ýaly. Sadaka wagt bellenmäpdir-da. Şu wagt bellenmedik ybadata wagt belleseň, näme bolýar? Şerigatyň aýdýany ters bolýar. Eýni şu azany öňçä çekeňde, wagtyndan öňçä çekeňde dogry däl dämi? Näme diýip? Şony şerigat wagt belläpdir, wagtynda çekmeli-dä. Bu sadaka-da aýy kyrky ýüzi ýyly diýip, şerigat wagt bellemäpdir, sen wagt belläpdirsiň. Sen şa näme etdigiň bolýar? Şerigaty üýtgetdigiň bolýar musulman doganym. Şo taýdan şoňa dogry däl diýerler. Ha. Bir musulman dogan sorag sorapdyr. Kafir kime diýerler? Müşrik kime diýerler? Munafyk kime diýerler? Kafir da ýagny şi taýhanlar bar, taýhan, keşawerzlere. Lefzi arabide kafir diýerler. Kafir diýerler näme? Örtýär. Nämäni örtýär? Bu taýhalar tohum örtýärler da. Olam bu ki kafir diýip durlar bu hakykaty örtýän adam. Hakykaty inkar etýän adam. Şoňa kafir diýerler. Muşrik diýerler ki, muşrik diýenleri bi Hudaý Tagalaň imany bar. Ýöne Hudaý Tagalaň zatyna sypatyna şerik getirýär. Ybadatynda şerik getirýär. Botlar bolsun, Isa Mesih bolsun, şoňa meňzeş zatlar bar, näme etýär? Hudaý Tagala etmeli ybadatlary däret bolsun, şoňa meňzeş haýsy bir ýagdaý bolsun, şo zada näme etýär bilýäňmi? Şol Hudaý Tagala etmeli zatlary şoňa etýär. Şol adam näme etýär? Şirk getirdigi bolýar. Oň şu zatlar hakga özüni dinen tunsa, şoňa näme diýerler? Muşrik diýerler. Munafyk diýerler, zahyr bilan süt musulman, Din diýaneti dikeltmeýär, dili bilen bir zat diýe ynanýan diýe, ýöne ýüreginden ynangysyz adama muşrik diýip aýtýarlar. Bagyşla, munafyk diýip aýtýarlar. Hop, ahyrky dagygalar ýene bir üç sefer guraýyn. Inşallah tanasam bolar eden bu gije. Göreli gelebilecek adam barmy? Selamun aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm. Salam olan gawmy? Gawmy alyň? Elhamdülillah. Tamam atıyormy? Nowa meňkimi? Ýa da oňşuň da bilerä geldiňiz. Aýt dostan sen, ne menden uly gurna. Aýda. Sen aýda, o anten gawy däl. Sen aýda. Ha, gawy däl, bir alym Allah kuwwat bereýin diýdim. Salamat bol, biz de kuwwat. Bir de sale haştadaşdan bäri arada tutulama, külliye kebet riye babatynda. Şeýle. Aa, näme etmek bolýar muny? Allah şifa bersin, Telman ahim her günüňe bir baş fitre sadaka ber. Şu baş fitre bar ah, mana geçen ýyl 10 müň tümen etdiler. Sen her günüňe şu 10 müň tümen ondan garyplara sadaka ber. Boldy, eliň agyrman, saňa ýakyn. Allah kuwwat bersin. Han Pälwan, sen bir zat diýjekmi ýa? Doňup doň. Irden geldi muňky. Sen kurut, el kurut sen sen rahat. Kurut. Bolýar, bolýar. Bolýar. Hop, Musulman doganlar. Wagt hem bilmedende taryban 2 sagat bolup bardy. Hop, bir gije bolar edaydi. Tek tek soraglary biterken, zaten biz hem ýadaýas. Ondan da täze barypda sorag jogaplarda inşallah jogap bermeli. Allah tebjany kabul etsin inşallah şu forum sorap duruň, idäp duruň. Din diýenleri musulman dogan hem dünýe hem ahyretdir bi. Rabbana atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana. Rabbim Allah tebaraka taala hem dünýä doga etdipdir hem ahyrete. Öňje dünýä doga etdipdir Hudaý taala. Bilýäňmi? Oşa dogrusyny eger wagan şi hakyky diýanat biziň ýaşaýşymyza gelse bar-a, bi gönenmeçilikdir bi. Hem dünýändir hem ahyretdir musulman doganlar. Inşallah şu taýdan inşallah her bir zat sorap duraýly. Allahdan towfyk diläýli. Oturyp ýalbaryň Hudaý tagala. Ýa Rabbi Allah, maňa namaz okamaklygy asan et, zikr etmekligi asan et, haramdan gaçmaklygy asan et. Gawy iş etmeklik doga edeýli, telekinden gaçmak doga edeýli. Işimiziň bereketiniň hakyny doga edeýli inşallah. Allah kabul etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.